Şükür Allah'ım Türkmeni yeni bir bolup, bata alıp pederlerden jem bolup, oyunun doğanlar gaflattan turup, erkinliği, azatlığı alalım bir er bol. Vatan için candan geçen gerçeklerin ruhi, şayat bir de bugün oğulların ruhi, Türkmenin köp asırlar eden arzuyu, ata babalarımız miras koydu, bize buluyordu. Eğer maip bolsan, elin götür. Eger sagdyn bolsaň, baýdagyň öter. Türkmen halkyň erkinligini goramak üçin, nesilleriň adalatly bolmagy üçin. Şu sözleri eşidip bukulyp ýatsaň, bolmazmy doganyň, dogmanyň etsen. Eger münkir bolsaň, gorkana baksaň, Türkmen dälsiň belki, aňaryňa baksaň. Salam hormatly watandaşlar, men şu sözler bilen başlaýan öz çykyşymy, şu goşgyny bize bir vatandaşımız, aktivistimiz yazdı. Yine şunu size eşittirdim. Şu 2020 yılın 18 dekabry hepdäniň 6 güni hoş geldiňiz Türkmen Halky TVT kanalyna. Timur, siz bizim vatandaşlarımız bilen salamlaşyp bilersiňiz. Salam hormatly vatandaşlar. Hawa, men şu gepleşigimi başlamakam Türkmenistanyň gelen habarlardan başlamasym gelýär. Şonuň üçin Rythazyk Türkmenistanyň gelen habarlardan başlaýyn. Sizin bilşiňiz ýaly, biz Berdimuhammedowa 10 janwarda çenli welaýatyň arasynda ýol açylmasa ultimatum goýdyk. Ultimatum hökmünde 15 janwarda Lewak men Mar welaýatynyň ýaşaýjylarynyň we bütün Türkmenistanyň ilatyny ýollar açmagyna çağırdyk. Bir Petroheli çağırdık. Biz näme üçin ýollar açmagyna çağırdyk? Sebäbi Berdimuhammedow 2023-nji ýylda çenli ýollar açmak. Bize hökümetiň içinden gelen habarlara göre Berdimuhammedow öz ogluny fevralda Türkmenistanyň prezidenti edip belirlejek bolýar. Bir kanun saýlawlar geçirip, ine şoňa çelli ýollar saklap, saýlanyň soňam ornaşynça ýylyň 2022-nji ýylyň ahirine çelli ýollar saklap tireder. Eger de halkdan ses çykmasa, dowam eder. Eger de halkdan ses çykyp halk galsa, onda mümkinçilige göre hereket eder. Ondan soň ýylyň soňuna çenli şol ýagdaýlaryň üçüni tireder de şoňa göre öz ýanky çözgüldüni alar. Dün bize bir habar geldi. Berdimuhammedow gorkup bizim ultimatumymyzdan soň birinji bilen Goraýş Howluk geňeşine geçirdi. Gaty gystardy. Ondan Goraýş geňeşiň Goraýş Howlugyň geňeşiniň sekretärini Amanow mejlisi berdi. Mejlisi Amanow hemme hukuk goraýan gurumlary mejlisiň esasy adamlaryny ýygnap şo ýerde maslahatlaşdyrdy. Şo ýerde Amanow şu adamlardan hökman suratda halk aýa galsa şunu çäreleri görmeli, beýtmeli, eýtmeli diýip ýanky agyr çäreleri görmäni öňüne goýdy. Ýöne mejlis gutaralan içeri işler ministriniň işgärleri Amanow içeri işler ministrine ýalbardyr. Gaýrat edin, watany goraly, watan üçin durarly da kansa biz döwletiň bütünligi, ine şu Amanow ýalaklar, prezidentiň garnaşlary şu sözleri ulanýar. Döwletiň bütünligi, hop gelen wagtynda halkdan, bular döwletiň bütünligi, watanym diýip Allah şu 14 ýyldan beri Allah gelýän tehnologiýasyny işgärleri Allah, ministrler Allah işlep onsoň olary türmäge basyp, sebäbi olar jinaýatlanyň şahyatdary bolan soň türmäge basyp inniki edenleri ağırlamak teknolojisini yani yeni de ulanýar. Ine şu ýaly polis işlerine ýalvardyr, polis işlerine göňeýipdir. Biz halkymyzyň arasynda ýaşamaly. Biz halkymyza garşy görüşekler. Olar kanun bolanok, olar ýola çykmany hak we doly. Biz olar näýil tutup urup ýenjip ýa gawaly. Bizim hakymyz ýok. Biz kanun bojaklar diýip aýdypdyr. Amanow ýalwarypdyr bolýan, hiç kim boyun almandyr, şondan çykgaýdypdyr. Bak prezidenti aýdypdyr. Ine bular gulumda asanokdy. Indi şu ýaly 15-nji miting, 15-nji ýyllarda miting bolanyny polis ýol başçylary, polis gullugy
Berdimuhammedow gollum ýanyny görkezdiler. Ol bir gowzat sebäbi olar kanun tarapy geçdiler. Kanun tarapy diýmek halk tarapy. Berdimuhammedow jenaýatçy, geroinçi, paraxor, milliarder, öz halkyna düşman bolan halk düşmana tarap geçmediler. Ol bir gowy alamat bizim üçin. Indi ondan soň Berdimuhammedow Daşy işler ministrine buyruk berdi. Pasollara ve konsullara da buyruk verdi. Halk bilen gowy mülakatly ulaşmaly. Halktan adamlar Türkmenistana mowy, prezidentna mowy, bizim prezidentimiz Oňat prezident diýip çykyş etdiler diýip Berdimuhammedow ýa-ni Daşy işler ministrine buyruk verdi. Prezidentin kitaplaryny okudum şolara, propaganda ýöretmeli. Prezident Daşy işler ministrine aýtdy, liçnin kontrolünde sakla diýip ýa-ni buyruk verdi. Ultimatum berilenden soň Aşgabatda, Lewapda, Marda adamlar nägeligini hem ýerde bildirip başlady. Adamlar inni çydar ýaly bolmady. Sebäbi bileýem hemme Türkmenistanyň içindäki adamlar ılaýtada türmede oturun paýoklary alyp, türmede oturun ýaly paýoklar alyp, şoňa Türkmenistan prezidenti bilip öwrenişdi. Egerde bir ferit görsek, 14 ýyllar şu Berdimuhammedow näme adamdy? Pulları uğurladı, öz maşgalasyny multimillioner etdi, Türkmenistan döwleti ýykdy, maskarasyny berdi, Türkmen halkyny gulçuluga saldy we Türkmenistan türmäge berdi. O produktowy paýoklar türmedäki paýoklar ýaly boldy. Biz şolarsa ýaşa bilemdik. Sebäbi ýollar ýapyp hiç tak et bulanok. Hemme zat bekledi. Hemme ýerde oň doňlaryna şary. Bir ýa baryp bir arkyn kawny salyny işler ýaly. Polislerim ondan okya, MHM'lerim ondan okya, prokuratura da ondan okya, kadiyetlerim okya. Ay yine kim galya? Halk galya. Halk talap ýolar. Yani şu ýaly ýagdaýlar ýöne bir daha düşünen ok, ministrler, ýolbaşçylar, hökümet işleyen adamlar. Hawa siz halk edersiniz görünmü? Ýöne siz grajdan uruşyny eltiriňiz. Siz ýolbaşçy bolup Berdimuhammedowyň diýen zatlaryny edip, wepalygyňyzy görkezip, şoňa hyzmat edip, ýa-ni şonuň sistemany gorap, diktator sistemany gorap, şonu saklap, fundamentini siz saklap dursunuz. Siz gyra aýrylsaňyz ýa sabotaj etseňiz, işleýän kişi bolup bir ay gyzady, ýa-ni bir güne etmeli zady bir ay etseňiz, onu öýle ýykylýan Berdimuhammedow. Ene amany fark aýtdy, öz garyndaşy. Bu hemme kulçuwa ýerde garyndaşlany goýdy. Ananyň polis MHM işgärleri ýuwaş-ýuwaşdan sizi öz oğudaşları, yakın daş kardeşler bilen çalışıp götürür. Şolar sizin sistemalarınızda hemme zat öwrenen soň sizi kırışkan, sizi basarlar, kuborlar. Ondan ol MHM terörist bolmasa, super terörist gurulma bolýar. O ýerde kanuna aňyrda dursun. Ol güjükler ýaly bolýar, fas bolsa dinlenmeýär işler. Polis hem şoňa barýar. Şoň üçin häzirki ministrler, orunmasarlar, ýolbaşçylar, departamentiniň ýolbaşçylary, MHM, polis, prokuratura, kadiyetler, siz sistemany saklamasaňyz, siz Berdimuhammedowdan öz sistemalaryny, hukuk goraýan sistemalaryňyzy goramasaňyz, siz dagarsyňyz. Sistemaňyz dagar, ýa-ni hukuk goraýan sistemaňyz, ministrliklaryňyz dagar. Siz hem kowularsyňyz. Şonu ýadyňyzdan çykarmaň. Näçip? Berdimuhammedow ola halky basıp irkeden otyr, Türkmenistan basyp aldy. Türkmenistanyň 3 tane ýa dolandyr şahlaryny aldy, indisi galmady. Şahlaryň içindäki elementler aldy. Düşünebilirmi şu zatlar? Men bu zatlary näçip düşündirýän? Ünsürüm. Siz pikir edýäňiz, ay, men açyk paraxorlyk eden maňa zat diýmezler. Siz näme beýleki ministrlerden akyllymy? Ya beýleki vice-premierlerden akyllymy? Ya olar näme? Şolar ýa tupoýmudy? Batyr Sarjaýew, Boris Şyhmuradow we beýlekler akylly adamlar bady. Güýçli. Niýe olar? Türmede. Näçip 99% 30 ýyldan bäri hemme ministr, vice-premier türmäge diýär-de şonu ýitip gidýär, ölüp gidýär. Özlerini kas edýärler. Gündögdiýew, serden Gündögdiýew Türkmenistanyň komsomolunyň ýolbaşçysy.
Partiya değildi. Partiya ol korrupsiya, yani kamtamol yaş yetkinjekler, yaş olanlar. Yaman o işlerdik. Hemme partiyanın işlerini bile yerlerde. Kamtamollu işlendi. Halk bilen işlerdik. Ne el güçlü, organizatör, güçlü adamı ne etti? Türmede öldü. Çıkman öldü. 10 yaşıl kefenim olsa, 10 yaşıl oturup gutur verenle yine bir 10 yıl dınıp siz şöyle ölmeli. Neyemçi? 2 koşmak, 2 4 bolşayalı, ol ansat düşünmek. Ol yerde siz Türkmenistan'ın prezidentinin ediyen cinayetinin şayadı. Sizi ayırmalı, sizi yok etmeli. Şunun için ben sizi üzülüyorum. Ministrler, vice-premierler, departamentin yoldaşları, sizin yolunuz türme. Siz govu işleyen, ervedi işleyen, paraxorlu edin, onun hiç il tapalı yok. Nemçi? Siz saknan anlarsınlar, Türkmenistan'ın prezidenti, bütün dünyanın Allah, öz halkını Allah, pul oğurlap duqa şayet. Beylik vezipeler basvalıp duqa şayet. Siz türmeye gidemeli. Sizin alacınız yok. Şun için özünüz koruyacak olsanız sabotaj edin. Bir, ikinci, 15 yanvarda bizim halkımız galya hiç etmem. Sabotaj. Neyme deyinli? Men halk neyme erti menem ölürür şunu deyip. Özünüz koran, halka koşulman, başarsanız, merk gayradınız var olsa, halkın tarafına geçinde yol hoşçılık edin şunu. Aktivist olun. Bar bize sayılovlar bu. Öz kandidaturanızı koyun. Kim tutuş olursun? Yönü arasıçılık adaletli olsun sayılovlar. Arası. Hiç bir falsifikasyon olmasın. Yine şonunu güçlüden güçlü gelir. Güçlüden güçlü gelir. Türkmenistan değil mi ümmetler? Buraya paraxor. Hiç vakt ömrüne küçücük yol boşu bolmalı adam. Prezident olup bizim devletimizi çukura eltip öz çüyrük tohumunu yukarı çıkarıp arasında zayılan adam. Şuna var ya. Şuna barmalı yani. Bizde her vakt alternativa, konkurensiya sayılırlar. Hemme yerde, hemme katlakta sayılırlar konkurensiya. Neyce köp konkurensiya olsa halk şonça doğrurak sayılar. Başta başalayanar, yöne durnuklaşır. Sebebe politika girmeli o. Yani şuraya yani. Gelin Türkmenistan'ın içine haberler devam edelim. Sizin Büyük Vatan programmasında seyredelim olsanız, şu yerde Serdar Oğur'un ve Maliye Ministrinin, Kabinet Ministrinin orunmasarı Gılıcıvı velayetleri iyi verip halkın hal, ahvalını soran nıflarına gözükçülü edin deyip lişne prezident özlük verdi. Öz qarındaşı Hukukçuluk Kengeşi'nin sekretarına Amanova adattan daşar hukuk bolaymasın, hemme yollar zatları yapında bir saklan Türkmenistan'ı men halktan korkyan daşınaklara dine meni öldürmek gülen. İçindäkiler ya meni gırjak bolýarlar, tohum gırjak bolýar deyip öz qarındaşyny jemläp olar buyruk berýär. Bunun ne ministradan anok, vice-premierden anok, hiç kim anok. Dine öz qarındaşyny. Şuryaly ine ýagdaýlar bolupdy. Türkmenistan sebäben öňüme geldim. Döwlet ýok. Türkmenistan prezidenti kanunlary bolup hemme döwletiň şaklaryny eline alsa, döwlet ýok bir adam bar. Hanten şonsuz bir zat etki tutup basarlar. Hanten şoň dogunna garnaşyna ol şammy pammy, ol Hacı Muradyň ogluny bir zat diýip gör, ýa-ni ikinji pakaleniýa, üçüncü pakaleniýa. O senin kabineden gelip vurup gidiyor. Baş prokurorun yolu oluştu. Maslahatçılık değil mi? Han devlet. Devlet olan olsa şon garınış olaydın prezident. Bir zat diyelim olsa gün vardılar. Prezident bir zat diyelim olsa gün vardılar. Bizde oraya zat yok. Bizde 30 yılın mer devlet yok. Bizde her vakt bir adam basıp alýarda hemme zat saklıyor. Şoň üçin beýleklere durmuş yok. Diňe şoňa we şoň garnaşyna durmuş yok. Ondan devlet olmaz. O diktatorsa. Ol avtoritar döwlet bir tane adamın döwleti. Ine şol döwlet bir adam için. Biz şonu aýryp şu döwlet Türkmenistanlara sebäbi bu ata-babalardan galan bizim mirasymız. Berdimuhammedowyň hiç il dahly ýok. Ne munyň garnaşlary, ne özü gan döküp şu döwletimizi saklap, şu mirasy bize getiren adam däl. Näçe biz häzir onu boyun erger, gurulur ýa. Kim ol?
saylanmadık prezident, bandit diýilýär. Gelip hemme döwledin ýanky guruluş şahalaryny eline alyp biri diktator söýýär. Näme şol tutulmakmy? Polis näme üçte tutup bolanokmy şonu? Ya harbuguluk 3 tankly baryp şoň köşkün gatyna 3 öden atsa öz böküp çykýar. Tutup bolanokmy? Tutup bolýar. Size watan gerekdir. Ine şoň üçin bolan. Size bu zatlar gerekdir. Sebäbi siz 30 ýyldan bäri ministr we vice-premierleri vepaly namart edilen ýörüýdi. Sistema gurulan. Siz şoň 20 üçin vepaly namart bolmadyň şurada işläp bolan. Onu düşünýär. Ýöne wagt geldi. Häzir çalyşyk başlandy. Halk ya sizi bilen eder şonu, ya sizsiz eder. Sizsiz etse, siz batyrýar. Siz bilen etse, onda siz geroy bolýar. Ine sizin ýoluňyz. Şoňa serdim. Ülkenin vatandaşlar, näçip Berdimuhammedow öz oğluny we şuraýaly vice-premierleri, maliýe ministri velayetleri berýär. Siz gorkýar. Bir tarapdan size bahalar gaçyrýar, valutany gaçyrýar, dollary ýeterlikli diýär, halkdan gorkup produktlar köpelýär, ine ykdysady üstünlükler bar diýip allar ve başka tarapdan halk galaýmasyn diýip ýürüýtülüşlerinin sekretni, ýa-ni ýygnaklary geçirip hukuk gorayan gurumlar basýar. Bu tarapdan size bir köke berýär, bu tarapdan sizi gyrýar. Bu ýaly bir ola milli lider anlada dursun. Bandit skema bu. Banditlerin edýän zady. Kiçik neme bir zatçylyk eden bolup alýar da bu tarapdan kak gidýär. Ine şol. O milli lider de, ol bandit. Dünýäň bandidi, diňe Türkmenistanyňky däl. O dünýäde belli bandit. Şoň üçin hökümetler hiç kim muny hasap eden, hiç kim çağıran. Putin ýaly bandit de muny çağıran, hasap eden. Putin'a 5 eden aldy. Şu ýaly Türkmenistanyna özüni milli lider diýip bir geraýinşik hemme Türkmenistanyň dolandyrjy şahalaryny eline alyp prezident bolup, kabinet ministriniň ýolbaşçysy bolup, bar suwutlara elçilik edip, mejlisiň ýolbaşçysy bolup, deputatlaryň agzyny ýumyp saklap gelýän döwlet. Halkam gysyp, ýollaram ýapyp, hemme ýerde şurup bilen toglap, ýanky berkidip gelýär. Biz şunu ýarym açmasak, hiç kim açmaýar. Men näme size çykman diýär. Haçanda Türkmenistanda kanunlar işlemedi. Haçanda Türkmenistanyň prezidenti geraýinşik, psihiçki ýarosy adam bolsa. Haçanda meclis işlemedi. Meclisin ýolbaşçy ýene şu psih. Haçanda kabinet ministrler hiç rak etbilmedi. Ýene şu psih şoň ýolbaşçy. Haçanda prezidentimiz psih bolsa, onu bir zat var. Türkmenistanyň kanunlaryny ýerine ýetirmäne, ýetirçek bolsaň, şu zatdan iň ýokursynaky ýolbaşçy halya. Onun adam halk. Halk bolup turup, ýollar açyp, hiç kiri kanun esasyna sebäp ýok şonu ýapmany. Hemme zat bir kanun. Ýolbaşçy, prezidentiň ýolbaşçy, mejlisiň ýolbaşçy, kabinet ministriniň ýolbaşçy halk. Halk bolup turup şonu açmaly. Egerde halk bolup turup biz açaýsak, bize de şonu bir zat ederse, gerek olsa grajdan uşundan turmaly. Näçip bular biz kanun esasynda gidemizde bize garşy ýara bolanýar. Näçip? Näçip şular ýanky kanunlar bolýar. Diýmek şular jenaýatçylar. Olar näme tutup bolýar? Eline ýara bolsa. Olara garşy gürüşip bolýar. Biz parahat ýolla, biz parahat barýar. Biz parahat ýolla edip görýär. Egerde şolan bolmasa, onu biz ýüzlenir bütün dünýä gurulmalaryna ve şu gurulmalardan ya da goşun haş eder, almany içine salmany ya da şolardan ýara haş eder. Sebäbi biz öz azatdymyzda görüşmeli. Bütün dünýä adam hukugyny gorayan jarnamada ýalgydy. Preambulada egerde bir halk azatlygyna görüşenine hemme parahat ýoly unup ýeňip bilmese, onun ýargalmany haky bardyr. Biz şonu ulanyp hökümetlere, bütün dünýä ýüzlenir. Bize kömek edin. Ine şu ýalda atlar bolup gitse, hormatly vatandaşlar, men aýtjak bolýan zadym Türkmenistan döwleti ýok. Türkmenistan döwletine bir jenaýatçy, geraýinşik, hiç yaramayan adam hemme zatlar alyp öz kellesine gelen zatlaryny edip ýörür. Ne kanuny serdip, ne de adamlar serdip.
Şonuň üçin biz hökümet suratda olmaýaşyn ýanlarda ýola çykyp kimin kimdigini görkezmeli. Son kaçaklarda men bir polisiýalar ýüzlenmeli. Ine serdim. Siz posta dursunuz da. Bu posta dursunuz 5 mant ip adamlardan alıp halky talap oturýarsyňız. Sizin üstünüzden eger 2-3 adam arda ýadan ýagdaýynda ine para aldy ýa-da hakymy iýdi diýip näme bolar? Sizi hiç kim gora bilmez. Birinciden sizi işten boşadarlar. İkinciden size näçe posta durup para alıp öz yol başçılarına berseňiz hem sizi öz yol başçılarına satarlar. Sizi goramalylar. Sizden diýinse razy bolarlar. Sebäbi men gyrehimi açmasyňlar diýip size hop basyrman çykanyňa şükür et diýip sizi allap özüňize ardany ýazyryp işten aýrarlar. Ine şeýdip sistema toglunýa hem polisiýanyň içinde. Şoň üçin inni betedin, inni Türkmenistan bandit ýolundan kanunçylygy ýyp barýar. Parafor ýolundan kanun ýoluna ýyp barýar. Sizeminni düzerin. Türkmenistanyň polis gullugy esasy kanunlaryny berja edýän adamlar bolmaly, işgärler. Siz gatamyşdyňyz. Şoň üçin size bagly. Häzir MHM gurumasy terrorist bolýar. 30 ýyllar şular terrorist bolup, terroristlaryň iň dünýäde halka garşy, halky gyrýan terrorist gurumy bolýar. Ine menne çeçenleri işleýär. Men sorak gördüm. Bular näçe gahryman, näçe Türkmen gahryman der. Bular aýýar. 10 ýaşa çeldi. Biz çağamyzy urmana hakymyz ýok. Näme ýamanlyk etse-de biz zat diýemok. Sebäbi çağa 10 ýaş çeldi kelle sösýär. 10 ýaşdan soň kelle ösmeýär, beden ösüp başlaýar. 10 ýaşda akly durnuş başlaýar. Eýem pikir edip başlaýar. Şo ýerde şuňa gorky signallar gelmeýär boldy. Soň ondan soň bolýan gorkuzmalar olaýam gatyl täsir etmeýär. Bizde näme? Çağlykdan gorkuýarlar. Inatadan gorkusy inatadan goý sokulma otur, söýüp urup çağını saklaýarlar. Biz erkin ne çağlarımız baktık, ne bizim inatalımız bize baktı, bizim şol yaşlıktan başlap gulçuluktu, goýmaly indi. Biz erkin halk, gaty erkin, gaty gahryman halk Türkmen halky. Şoň üçin Türkmenistan diňe. Men indi çykyşym bu tordan men indi sözi bizim vatandaşlarymyza şol efire gatnaşýan Timur Serker'de berjek bolýan. Timur, men eşitýärmi? Hava. Men size bir soru beresim gelýär. Seredin Timur. Türkmenistan'da ministrler, vice-premierler, ornmasarlar, yeni zatlar, paraxor ýanky hökümetiň içinde işleýänler bar. Elbetde oň arasynda gowsam bardyr, erbeden bardyr, halkyň arasynda ýa-ni. Şolar men şolary ýanky wepaly namatlar diýip atlandyr. Ýani sebäbi şolar prezidenti saklamasa, ine prezident dur, şol ayaklar şolar bir günne 10 ýanwarda ýöne edýän işlerini durup, ýöne görünüp hiç etmeseler, eýýän biz ýartymış gadanýar. Siz näme pikir edýäňiz? Şolar halka goşularlarmy? Ýa-da gaýtyp prezidentiň öňüne ýallaklap bir post aljak bolup, bir ýanky verip aljak bolup, ılgap halky gyrarlarmy? Halka arkasyna geçerlermi şolar? Ýa-da şol bu toron paraxorlar eýýän şolaryň ne wyjdany, ne namysy haly ýa-da pul üçin watana anarda dursun. Kim satmalan bolsa satas diýip, ýani şu derejä gelen adamlar şolar. Näme pikir edýär? Murada şol olar bardy ödüňi ýokarda aýdyp geçdiňiz, hem zatlar bardy. Dignautis watadaşa dignautirova. Şo açyňyz ýa-da iki variant bar. Bir variantda şol öňküsiň açyňyň şol näme? Şol pul üçin öz doğany, watany satanlar we şo haramdan kapizne näme derler o. İkinci variant var, olam variantda mota halkın tarafından arası adamlar halkın tarafından geçmeye mümkün. Nerede 50-50. Yine voltronatları eşit doğruları gördük doğru yine şol benim fikrimce halkın tarafına köp adam geçer deyip fikretyen.
Ýa-da Türkmenistandakylary bary biziň efirlerimizi görüp durlar. Nadan telefon gelip dur, sizden telefon gelip dur, şoň üçin etken hereketleri, näde o hereketleri özüni näme üçin bilmän garamda öz ýegenlerine, gardaşlaryna diňe oblaslarda belki Türkmen liderlerinin näme ýaladyp olary şol arany saklap bolýar, şo Türkmenistanyň nämese açyna kitaby okumaly, patriot bolmaly diýip olara şeýlip peşke pul berip dur, bu her bilip dur, şol nämedir, şo özüni taklamak üçin bu hem ýere biziň halkyň pullary ýaýrap dur, bütün dünýä. Sag bolun. Sağ olun. Bolunmy? Ýa, sag bolun. Bolýar, sağ olun. Indi men Piotra sorulacak da. Piotr, siz indi özüňiz taly. Siz täze Türkmenistany hükman görmän adam. Indi mysal üçin biz görüşüp ýeňi bilmesek, mysal üçin ýeňi bilmesek biz täze Türkmenistany görmez. Baxty durmuşy görmez. Baxty ösýän Türkmenistany görmez. Ýöne siz näme bolsa da ýaş bolansoň 20-30 ýyldan ýene bir şans bolar, ýene bir mümkinçilik bolar Türkmenistana. Şo ýerde sizin täze Türkmenistany görürler. Ine şuň kunna siz näme pikir edýäňiz? Türkmenistanyň ýolbaşçylygy, indi prezident däl, bilim ministri we ýa-da daşy işler ministri we beýlik puduklaryň ministrleri we beýlik ministrleri, puduklaryň ministrleri. Şular öýleri pikir edýärlermi ki biz näde doğru ýolda barýar? Bu biziň ýolbaşçy diýenimiz geroinşik, psihbalnoy. Bizi bir çukura kıdwotyr, näme etmeli? Üýüşüp ýa-da şunu ýa aýryp ýa-da şunu düşündirip ýa-da ay mene işler bilecekler tebe, men wyjdanma deňirenok bu iş. Ministr bolmasyn, prezident bolaýsy, maňa deňirenok bagşlaň diýip namusyna ýa-da daýanyp çykyp gidip bilmezmi? Ýa-da türkmen halky olmaýan ýanwarda galsa kömek edip bilermi? Näme özüňiz pikir edýäňiz? Siziň bahanyňyz boýunça. Sağ olun beren soraňyz üçin. Neme aýdylşýar bir gowy akylly aýdylan neme bar da, söz bar. Umytda insan köler diýär-de neme. Şoň üçin bizem ýagşy umytda bolaly, bular halkyň tarapyna geçip halk boldar diýip bar. Neme? Men pikirimçe halkyň tarapyna geçerler, hemme gowalar indi indike yeni 30 ýyla gitse bu men pikirimçe ýem bu rejimi ýykmak gat kyn bolar bize bar. Düşnükli. Ne köpse ýemne köpse akylyna aýlanyp halkyň tarapyna geçip towa gelip halk bilen bolup durundy galanlarym 10 ýaşyň janawara çenli gaçyp gobar wagtda olaram akylyna aýlanar diýip umyt etýär. Sağ olun. Katı doğru belirlek geçtiniz. Sezdim. Yine menin pikirimçe 10 ýaşy ýanwarda hemmemde test bolýar. Hemme aktivistlere, diňe dewlet eder. Hemme özüne aktivist diýen şu Türkmenistanyň geljegi boýunça görüşýän, diktator garşy görüşýän adam bolsa şoňa test bolýar. Türkmen halkyna test bolýar. Türkmen halky içinde şoň hemmesine test bolýar. Türkmenistanyň daşyndan halk gelip ýören ýa-ni namat gullar, ýa mejbur gullar, ýa-da özüne güwün etýän gullar hemmesine test bolýar. Türkmenistanyň hökümetine namat wepaly ministrler, vice-premierler ýa-da hökümetdäki işleýän ýönekä adamlara, Türkmenistanyň prezidentine, onuň garnaşlaryna, onuň ýegenleriniň çağlaryna hemmemde test bolýar. 10 ýaşyň ýanwar görkezler. Biz haýsyn okutdy. Kim haýsyn okutdy? Kim näme bilýär? Kim näme edebiljek? Ine şol görkezler. Biz umydymyz bar halkymyzdan. Bizim umydymyz bar opozisiýadan. Bizim umydymyz bar bütün dünýä gurulmalardan. Ine şu 10 ýaşyň ýanwar görkezler. Kimin nähelerini? Kim şu ýa-ni sorawda öňe gitjekmi ýa-da bulaşdyrajakmy? Kim öňe gidýänler saklajakmy? Kim öňe gidýänler güýç bolup kömek etjekmi? Kim öňe çykanlary arkasyna durup polis, MHM ýa beýle gullar, karguluk barýaly
arkasına direk boljakmy. Egerde biz hemme da dogry etsek, önünün onu ultimatum olsa, 12-13'üne Berdimuhamedov tohum bilen gaçky diýär. Anladın? Eýýäm 2 günne köp zat çalışdy. Hopsuzluk Geňeşiniň ýygynyny geçirdi. Meclise barıp ýalwartyp başlady. Eýýäm hukuk goraýan gurulmalara ýalwaryp aýdýar. Gaýrat edin, oglanlar, gyýlar gaýrat edin. Watan saklaýyn. Men şu watanda ömürlük prezident bolayyn. Men şu watan basyp aldym, men elimden gitmesin, gaýrat edin. Ar-namasyňyzy saklan. Men üçin wepaly bolun. Ýa maňa wepaly bolun, men üçin ölüň, gaýrat edin. Men maşennik operasiýalarymyz durulmaň. Men halky we TV waýlyklar talap diýip bereýin. Men ömürlük geldim, bir günlük gelmedim. Watanyň bütünlügi, meniň bütünlügim, meniň garyndaşyň bütünlügini goran gaýrat edin diýip ýalwaryp başlady. 2 günde. Biz ýaňy başladyk. Häzir bir 10 günden soň birinji netije berer. Ýa-ni näme bolup geçýär? Onu halkymyza ýetirer. Ine şu 10 günde entek protest başlanyp, ultimatum wagty ýaşanyp, näme ýetdi Türkmenistanda? Biz ona maýdar. Bizim häzir Facebook'ta ýürütülüşdirilen sahypa açýas, onuň ady Galkynyş. Hemme informasiýa Türkmenistanyň 15-nji ýanwarda geçişek aksiýalary, ýa-ni manifestasiýasy, ýürüýüşleri şo ýerde Türkmenistanyň içindekiler we daşyndakylar informasiýa günden gün alyp gelerler. Maňa jaň etmek gerek. Şo ýerde ýazylar dur hemme da. Meniň çykyşlarym, meniň ýa-ni hökman YouTube çykyşlarymda, Facebook çykyşlarym, meniň gyýytka çykyşlarym hemme da şo ýerde. Şo ýerden alyň da paýlaşyň. Şo Galkynyş Facebook'ta Galkynyş sahypasy hemme ýere paýlanar. Siz alarsyňlar. Hemme ýere paýlan. Şu Türkmenistanyň informasiýasy hemme ýere durman paýlan. Ünsören bolsaňyz biz awgustda ýaman gowy işledik. Hemme aktivistler, hemme watandaşlarymyz bilen. Biz 2 aýda bütün dünýäni informasiýa bilen doldurduk. Türkmenistan diýsem hemme açyk durdy. Ýaman gowy işledik şo ýerde. Ine häzir men sizi çağırýan her kim men näme bilýän diýjek bolsa informasiýa paýlaş. Türkmenistan boýunça näme informasiýa bolsa paýlaşyň. 15-nji ýanwaryň informasiýasyny giýje paýlaşmaly. Biz informasiýa berip durýar. TikTok'ta, Facebook'ta, YouTube'da ýürütülüşden Galkynyş sahypasyna her münt informasiýa ýagyrdyr. Şondan alyp paýlaşyň. Ýeni bir zat haýyş etjek bolýar. Biz öz DWT Türkmen halky kanalymyzy göçürdük başga bir kanala. Onuň ady üýtgemedi DWT Türkmen halky kanaly boldy. O ýerde 70 tane patbiçik bar. Öň bir 7.000 ogly patbiçigimiz bardy. Gaýrat edip şoňa ýazylyň. Internet YouTube'da bursaňyz türkmençe ýa-ni latin nimetine ýazsaňyz Türkmen halky DWT diýip taparsaňyz kyn tapmak entek patbiçikler az entek. Taparsaňyz ýazylyň şo kanaly üstüreýin, şo kanalda diňe DWT'de hemme opozisiýon platformaň kanaly çykyp bilýär, halkymyz çykyp ýa-ni çykyş edip bilýär. Biz öňkü videolary häzir kanala goýýarys. Islendik videomuz ýa-ni şo kanalda bolar, öňkü videolardan. Şoň üçin gollan bizi şo kanaly östüriň. Indi men ýeni bir soragym ine mikrofon bir masalat berýär. Kimin pasportyna QR kod bağ bolan bolsa, hemmemiz ýygnanaly we suwda bereli. Türkmenistany şo suwda bereli ýa-da. Näil görýäňiz diýip bizden sorýar. Ine biz näil görýär, biz gowy görýär. Türkmenistanyň içinde daşyna Türkmenistanlylar öz haklaryny berja etmeli. Hiç kime haklaryny bozdurmalylar. Biz häzir galyp başladyk. Hemme zat üýtgäp başlady. Türkmenistanyň prezidenti indi posol konsullardan, daşy işler ministrliginden haýyş edýär. Halk bilen tarykatly mulaýym gürleşiň diýip. Öň bolýanlar ýokdy. Öň gaýtyp gyryn diýip gyýgyrýar. Şu ýaly biz Türkmenistanyň prezidentini kanunyna salmaly. Biz Türkmenistanyň hökümetini kanunyna salmaly. Bolmasa Türkmenistanyň geljegi ýok. Ine şoň üçin şu meselede her kimin öz küçük erdemi var. Kanunyň bozulmagy, haklaryň bozulmagy suwda berýär.
Barıp aýdýan, 100 aýdan suwda berýän. Şol ýaly biz ýöremeli. Başgaça ýöremeler. Paraholukdan biz çıkıp adalatly, kanunly ýola girmeli. Sebäbi biz adalatly, kanunly ýola girmesek bizde adalatly durmuş ýok, adalatly döwlet ýok, bizim watanymyz ýitgidi. Häzirki Türkmenistanyň içinde daşynan adamlar Türkmenistanyň watanym diýip söýledi. Sebäbi bizim watanymyz bize hişan etmeli. Bize dine ýanky erwetlik etdi. Indi watanyň özlerle watany dolandyrýan tez zaplar. Din erwetlik etdi. Indi şondan watanyna baranda senden nalog alýan granitsada ya da çıkçık bolsaň pul bermeli, giýjek bolsaň pul bermeli. Ol näme döwlet boldy? Ol watan näle? Ol bir türmäge gireňde pul berýän, türmeden çyksaň pul berýän. Ol bir näme bir düşür ýaly bolmady. Ol ýanky Berdi Muhammedowyň psihik keselinäki ýollar. Biz olardan gitmeli. Ol bir adamyň logikasyna deňelen o. Biz sivilizon döwletleri ýetip şolary osup geçmeli. Häzir bize sivilizon grupaň içinde biz bir 15-nji asyrdaky bir öýüne urulmayan bir ýol boşýyn, psihik keselli ýol boşýyn berýän kararlaryň aşagyny etdi. Durmaly bu zatlar. Timur çıktı efirden. Timur, şuraya bir soru var size. Ne pikir edýär? Egerde goý diýeli Türkmenistanyň 15-nji ýanwarda biz ýanky halkymyzy galdyryp başladyk. 15-nji ýanwarda halkymyz galdy. Indi biz opozisiýa hökmünde 16-17-de hökmen Türkmenistany girmeli. Ýol tapmaly girmeli. Bizim gyrda durmalylar sebäbi bir halk galyp başladymy, o ýoluny ökürmeli, halk bilen bolmaly. Bir topar kanun zatları çöp bermeli. Diktator yıkmalı içinde. Sebäbi ol 15-ne galany bilen ol bir uly bir partiýasyny ýa-ki uly bir etmez zadyň işini öňüne başlaýar. Ine näme pikir edýäňiz? Opozisiýon güýçler gidermi Türkmenistana ine halk galyp başlasa ya da gitmez? Näme pikir edýäňiz? Men pikirimçe häzir şol öňem aýdyp geçdik, şol häzir hemme zat öz halkymyza bagly, halka bagly. Şoň üçin egerde halk ayağa kalsa, onda aktivistler barar diýip pikirden sädinde ol çünki şol häzir şol halkymyz galan wagtynda aktivistler goldamasa onda bolmaz, sädinde onda olar aktivistler de olar pseudo aktivist bolýar. Şoň üçin men pikirimçe men şol 10-njy ýanwara deňeşden bizim berde bolup duran bizim şu näme çıkışlarymyza atlamada şu Türkmenistanyň içine hökman saljak bolmaly, imodan birlikde WhatsApp'tan ýa haýsy näme işleýän bolsa şonuň göközek bolmaly, soňra şol участка näme Türkmenistandaky 5 vilayatdaky участка oýlar bar. O Sohova rayon näme häkimlikleri hemmesine şu biz şöyle bolup duran atlar barada we şol näme protest barada şol günde 10 ýaşynda deňeş aýdyp durmaly. Onda şonda bir zat bolarym kadýan. Ýene şol hökma biziň etip duran zatlamyzy, aýdyp duran zatlamyzy halk eşitmeli hemmesine. Eşitmeli howa. Şol halk özüň goldadyklykdan bilmeli. Howa. O çemen pikirimçe aktivistler barar. Eger halk kalsa şol nämeden şol aýtışmy ýana şol nämeni öz ýola çykanlaryny nämedir YouTube'a taşdy näme video audio çekip taýdyp YouTube'a taşlap o aktiv hereketde geçýär halk onda tem bolýar ol uçak boýlan öldüren geçikde täzinde olan öldüren uçaýlap aýrylyp men ýörler edeli. Ýa-ni aýdyp geçdim atyrlary. Şoň üçin berde halk galmaly, hem galmaly. Eger şäher biz ýetirsek, onda bilmedim haçan näme ýazgan. Onda biz ýaman gider diýdi. Ýene bir 100 ýyl ýetirir buna näme etsek. Şu wagt onun ýaşyn çykyda biz etmesek, burat etmesek. Owa. Onda ýene şu 100 ýyl biz çekilip karanda öz oğlunu koyup bedari
diyaloglar yine banditler yine nämene tıkatan ele alar. Yine şun verin kulüp orada. Yani tip diyor. Zat Allah Teala var. Allah Teala bize kömeksin. Yetimliklerin yaşları, göz yaşlarını ova şol hem kıyık duran çağalamada bina türü enat alamanın şoluna doğaları ova. Aşağıdan öz imamlarının doğaları hem de Kudaya dilek tut ne tip olsa. Eğer şu anlaşımda çıktığı bolsa biz gönül bariyat eğer gerek olsa özüm kellamı koyup bariyat eteğimde. Eğer halksa onda barcak adamken sembol adamlarken harbi. Haranda o kim görüp olsa men de kendi görüp da hatta görüp nerçe kadrasıyla o näme tıksan çıkaytda var. Olan barın izni aylap bariyar var. Oğlum. Doğruyum. Yine doğru dedin Timur. Biz barcak mümkünçilik bolsa halk yaňalyp başlady biz barcak. Bu ýerde oturup biz ýöneticize kömek edýäs. Soň elbetde bilen baryp bileje hemmämiz agyr bolup şu diktatory arrest edip şunu türmäge goýup, ýa izolatora goýup wagtlança şun hemme suwutdary geçip jeda alynýança biz devlete topory we beýlek aktivistler hemme opozisiýon güýçler baryp şonu ederler. Bir haýyş bar. Hormatly watandaşlar, bizi görüp duran Türkmenistanyň içinde daşynma. Hemme akşam oturup bir 5 minut wagt alyp oturup ýöne siz bir zat pikir edin. Gije bunu işleýän. Eşek ýaly. İşleýän zadyňdan mi dastoýny? Sizi dastoýny. Siz bir baý döwledin, bir aňarsy baý taryhy döwledin adamlary, ýaşaýjylary. Bir ýerde biriniň hyzmatyna bolup ýörsiňiz. Gul ýaly işläp ýörsiňiz. Kimde kimin diplomy bar, kimde kim professor, kimde kim diplom bolmasa da mecbur ýagdaýda özüne adama gelişmeyen dağıtlar etmeli bolýar. Käbirler narkotik oğurlap satmaly bolýar. Käbirler narkotik satmaly. Hemme ýollardan Türkmen halky hereket edip özüne gazanyp Türkmenistanyň dogan arnaşyna iýerjek bolýar. Bu bir rejimiň günäsi, bu sizin günäňiz däl. Oturup pikir edin. 10 ýaşaýan bar. Bir gün iş bilmeseňiz, bir jyň. Şo güni hemme güýjüňizi, ünsüňizi, возможностьларыңызды şunada koysanız utordu bolýar. Bolly, şu zatlar edýän zatlarymyz, size gelişmeýän zatlar, sizin etmedilen zatlarymyz tamam bolýar. Türkmenistana baryp güllläp ösüp, ýa-ni Türkmenistany hem östürürsiňiz, wezipede işlärsiňiz, hem Türkmenistany azat ýaşap, gün Türkmeniň kimdigini öýküp, Türkmenistanyň nämedigini dünýä öýküp. Gonursyňyz. Onun için 5 minut oturup pikirlenin. Bir gün işini taşlaňyz bilen hiç tat bolmaýar. Anladın? Bir günle kazanjaklardyň sana küçü boýan kazanýanlardyň däl. Bir günjük işini taşla. Goşulyň şunu, edeliň. Görürsiňiz rezultaty. Ede her sagatda rezultatlar bolup gider. Biz 15-nji asyrdan 20-nji asyra gidip gider. Gysga wagtda. Edil 10-15 günde ondan soň geçiriljek çalışmalar görseňiz, özüňiz agzyňyzy açasyňyz. Wahey, bu durmuş bizi garşyp dururken o. Bu ýaly çalışmalar bardygyny bilen bolsak, 30 ýyllap garşymardyk diýär. Size haýyş düşür, akşam oturup bir 5 minut pikirlenin şoňa. Nämet bolýar, men pikirlerini men 6-njy gün boşadym. Nämet bilýän diýseniz, 15 ýyl barda. Bizim çıkışlarımızda söyledim. Her gruppa ilata bir aydar kim näme edildi? Goşun. Yine bir soru var. Yine bir yerde no team deyip ya. No time, pardon. Мурат Курбанов. Я очень уважаю и поддерживаю ваше мнение, но 15 января на уровне фантазии народ Туркмении. Я с вами согласен и отчасти не согласен. Отчасти согласен и не согласен. Смотрите. Вы занимаетесь, вы механик, вам надо завести какой-то двигатель, например, у вас машина, там, допустим, Mercedes или попроще машина Жигули,
вам надо завести. Вы же не волшебник. Вы же не знаете, почему мотор не заводится, если машина стояла несколько лет. Вы фильтр поменяли, там, поменяли масло, все, ну, более-менее сделали, бензин подкачали, бензин поступает. Но вы же не знаете, что она заведется и поедет. Вам же надо же попробовать. Вы попробуйте. Она покрутит, но не заведется. Но вы услышите, в чем проблема. То есть по звуку вы определите, где стучит, где не работает, где вообще не стучит. Или вообще он даже не крутится, стартер не крутит. Проблема в старте, в моторе. Вы начнете определять, в каких узлах проблема. Правильно? Вот. Вы определите, вы подкорректируете, вы опять попытаетесь завести. Опять прокрутите, в этот раз стартер прокрутит, мотор прокрутит, но не заводится. То есть вы уже понимаете, что 70% все работает, но какая-то искра или что-то не получается, и машина не заводится. Вы начнете исследовать, вы найдете, вы исправите, вы заведете. А теперь посмотрите от этой точки, вернитесь назад на стартовую точку. Вы же не сможете эту машину завести, если вы этот путь не проделаете. Это же естественно. Так вот мы тоже. Смотрите, обратите внимание, мы начинали в августе, то есть в июле прошлого года, 2020 года. Что мы сделали за такой короткий период? Мы политизировали наше население. Они начали свои права забирать. Вначале, помните, когда о Конституции говорил, смеялись все. МХМС смеялся, Поли смеялись, Жадан Храмов, президент в Совете смеялись. Еще один вылупился. Сейчас где они? Жадан с января скрывается, Храмов убегает в Израиль. Туркменистан летит в пропасть. Потому что оно и было в пропасти. Просто все прятали, показывали. Как мы начали вскрывать все, им прятаться некуда. Народ увидел, что страна летит в пропасть. Поверьте, если активность не было бы за эти 1,5 года, да, вот все оппозиционные системы, сейчас бы терпели, так же проходили. Ай, эти хакимы, министры, все басни читали бы, все будет нормально, Аллах Бадр, все будет хорошо. И мы проскочили этот период, еще год, 2, 3, а потом цены взлетели бы, он бы воровал, но все равно 10% давал бы, и как бы улучшение было бы, и все бы так и жили. Это зависит от нас. Как ты смотришь на эту точку, на эту позицию. Если ты смотришь позитивно, и все поменяется, и страна уйдет в демократию, и все вернемся домой, сделаем большой праздник, будем жить, выборы свободные. Каждый человек может на любом участке спокойно, конкурентно выбраться, без знакомых, без ничего, работать достойно. И он знает, что завтра его никто не выгонит, потому что он пришел своими силами. И начальник его пришел своими силами, и верхний начальник, и никто никого выгонять никуда не будет. То есть надежность, стабильность, справедливость появляется. Развитие появляется. Есть все предпосылки для развития. Все инструменты, механизмы демократических институтов, административных институтов государства, экономических институтов, финансовых институтов, все будет работать. Сейчас же ничего не работает. Политическая система государства, ее нету. Один человек определяет политику. Он даже сам не знает, что он определяет. У него нету политической программы, у него ничего нету. Он просто вот как бы больше своровать и как бы все забрать и своих родственников посадить, чтобы вечно остаться. Это же не политика. Это воровство. Политика, когда ты делаешь региональную политику, внутреннюю политику, внешнюю политику, ты развиваешь все. Нет уже этого. Экономическая система развалена. Доллар падает не потому, что экономика встает. Нет. Доллар падает, потому что по-черному просто воруют деньги Центробанка, меняют и опять затаскивают на разницу курса. Типа экономика поднимает, цифры поднимают бюджета и показывают, что рост 5%, экономический рост, темп роста Туркменистана. Это же не только ложь, это уголовное дело. В социальной сфере я вообще молчу. А в какой сфере есть развитие? Нету. Мы просто вскрыли это. Мы показали. Мы пробили ситуацию и объяснили всем людям доступным образом. И вот чтобы завести народ, смотивировать, поднять, и народ должен управлять, не какой-то чиновник, как думает Максат Байрамович. Чиновник между собой, и они должны вот управлять и вести страну. Нет. Народ должен. Пространство гражданского общества должно быть. Это общество выбирает своих руководителей. И в любой момент снимает их.
вот тогда они подотчет народу. До этого дня такого не было. В Советском Союзе было какое-то пародия на это, но сейчас даже этого нет. Вообще сейчас беспредел. Байское отношение ко всему. Я шулин гуркульмет. А что, Конституции нет, что ли? То есть я шулин гуркульмет слово заменяет и Конституцию, и Уголовный кодекс, все заменяет. Что за страна это? Банановая республика. Поэтому нам надо выйти из этого. Мы позор всему миру. Во всех парламентах, даже в той диктаторской России говорят, мы скатимся на уровень Туркменистана. То есть Туркменистан это вот зло, какое-то вот безобразие, какое-то вот самое плохое, вот мы скатимся туда. В Киргизии, в слабой стране, где-то никаких богатств, говорят, если мы так будем продолжать, мы Туркменистаном станем. То есть это мерка стала. Вот эта мерка, она не только мерка, значит, негатива, она мерка, как система схлопывается и появляется байская страна 15 века. Вот они на это ссылаются. Поэтому, может быть для вас фантазия, но это тест. Мы должны первый тест сделать, если даже не получится понять причины, сделать анализ. ДВТ и активисты отработают от А до Я. Народу объяснять. Если вы помните, мы 14 сентября поднимали до 25 сентября людей. После этого стал другой Туркменистан. Кардинально начали меняться. Теперь, к слову, протест, манифестация. Бердмухамедов не только привык, раньше смеялся, он боится этого слова. Он раньше не боялся, сейчас он реально боится. Мы только объявили, еще почти месяц есть, он уже проводит заседания по безопасности, Совета Безопасности. Поверьте. Поэтому стоит ли смысл в этом направлении двигаться, вы мне ответьте. Sen ne görüyorsun Timur? Şu orada yine bizim No Time No deyip bir yoldaşımız ya. Мурат Курбанов, я очень уважаю и поддерживаю ваше мнение, но 15 января это на уровне фантазии для народа Туркмении. Sen ne fikir ediyorsun? Şu bizim ediyen dağıtlarımız fantazi mi? Yani halk fantazide gelip görmüyor. Halk hiç vakit kalmıyor Türkmenler. Halk hiç vakit tayar değil. Tayar olmadı. Korşular kalmadı deyip yine şu adam şeyle fikir ediyor da. Sen ne fikir ediyorsun Timur? Därde pikir etmek gerekdi. Şol edilip duruş işlem baram, işlep dura baram. Tarihte birinci haramdağa, gün yüzüne aydıldı haramdağa deyildi hova. Orluklarını, öldüren adamların atlarını hova. Etyen boklu hem atlarını yüzü çıkarıp yüzüne patlattılar ha, işlep dura. Oğun uzu neme, belki sanski verecek ot görü anarda oğunda. Edilip duran işlem baram görüp duru, hem adam bilir ha edilip duran işler var ada. Ne bu gidelim şol demesek yine şol aytmasan ya ay bu ne bolacak derken bugün aytmalı erte yine bir yıldan soň yine 2 yıldan soň deyip belip görsek hiç adam olmaz. Normalde özümüzde. Onun yaşında bolman ýagdaýynda açyna doğru bir analiz etmeli. Näme bolmady? Näme näme çykylmady howa. So yine täzeden orbaly howa şeýdi. Bir ýa-da aýtmak ýoly ýok. Şol nämeni Karandağı yerinin ağlayın çakıyor. Şu kaçık gidince şu halkımız şu hem öz yurdumuzdaki vatandaşlar bari Türkmenistan'a barar yana etsek yine sonunda spokojno yatsa olur. Bu mesela şu haramda bandit kinemi onu almalı onu. Olucu böyle koymalı iş adam. Onun için bundan öldüğümüzden olmalı. Bolor deyip fikir etken. Sağ olun. Sağ olun Timur. Indi men sözü Piotr'a bergen Piotr'a size bir soru. Yine yani chat'ta da ýazýarlar. Men 100% garantiya berýän halk kalmaly. Yine bir garantiya berýän bir topar ekspertler diýär. Ene bizim chat'ymyzda halk kalmaz, halk gorkok yine var. Bir informasiýa Türkmenistanyň içi halkı bişip, garaşıp, yankı nähili gurumçylyk işini edip şunu yıkçagyny bilen. Bizim informasiýamyz boýunça. Siz nähili pikir edýäňiz? Siz hem Türkmenistan bilen gatnaşýansyňyz, siz hem Türkmen dostlaryňyz bardy.
Baada sen onun informasiýany ýatyrar. Sen näme pikir edýäňiz? Türkmen halky şul gorkup oturup hiç wagtam galmazmy ýa-da ýuwaş-ýuwaşdan şunu galdyrjak bolup hereketler etjek bolup şunu galdyryp bolýan halk bizim beýle halklardan tapawut ýerimiz ýok. Bizim hem ýüregimiz şol ýaly ulura mümkin olankydan bizim hem kellämiň içindäki mazgysam şol ýalykrak ikimiz var, iki aýamyz var. Ýöne biz Türkmen bolasaň biz galmaz diýip ýa-da bir topar ekspertler ýazýar. Sen näme pikir edýäňiz? Şol dogrymy, halk galmazmy ýa-da bizde şans barmy? Mysal üçin şu ýaly hiç wagt bolanokdy. Biz ýaýlym alyp baran wagty bir ýa-da salam aleykum men Türkmenistandan. Hi içinden şura ýaýlyma goşulyp ýa-da aýdýarmy? Egerde Türkmenistanyň içinden güýçli opozisiýon hereketi ýaýlymyna gelip men Türkmenistan diýip ýazyp bilýän bolsa, onu Türkmenistanyna geçiriljek ýa-da manifestasiýalar, protestler da mümkin goşulyp bilýändir. Näme pikir edýäňiz? Piotr, pikiriňizi aýtsaňyz, paýlaşsaňyz bizimle. Sağ olun sözleriňiz üçin. Birinciden belli geçmek gerek. Bugünkü bizim fantaziýamyz ertirki näme hakykat bolup bilýär-de. Mundan näçe asyryn mysal üçin Leonardo da Vinci'ni näme diýip kellese akly bir hil diýip hasap etdirler-de samolyotyň nämesini, proýektin nämesini, dizaynını düzende. Şoň ýaly da ene mundan näçe ýylyň telefonum fantaziýat. Şoň üçin hemme zat bolýar. Muny bol mümkin däl diýenler, bular özüne güweni ýetmeýän, özüniň başarnyklaryna güweni ýetmeýän adamlar diýär-de. Şoň üçin hemme adam bolýar. Biziň bugünkü fantaziýamyz ertirki näme geljekde näme hakykata öwriler-de. Şoň üçin esasy biziň özümizde bolan anamyz. Şoň üçin esasy özüňe ananyp hereket etsen hemme adam bolýar. Häzirki wagtda biz bir näme priduruk bir akly ýetmeýän adam, näme kellesini işlemeýän adam näme boldy, prezident boldy. Bizlere näme bizler şu meritokratiýa diýen meritokratiýa geçmeli-de bir münasip adamlar şu dolandyryp bilýän adamlar dolandyrmaz-da. Häzirki döwürde bolsa bizde şu politokratiýa. Mundan nisip bola diýeriz. Men inanýan biz başararys diýip şoň üçin diňeňe. Sağ olun. Menim şeýle pikir edýän mümkin şu ýaşyny, pardon. Pardon, men goşmak istediğim. Şol näme goşmaça goşaýyn diýjek görýändä. Şol näme şol bir zat barda oýlansaň, şol diýär näme diýip mysli material diýär. Şo näle oýlansak, şol adam bolmaly diýip pikir etýände. Täzinde bolanok diýär, bolanok şol haramdaň rejim diýidi bolanok. Biziň diýidimiz bolmaly, isotça bolýar. Olmajak zat ýok. Täzinde şol 100 ýyl şu последний 100 ýyl içinde birinji gede şu halk ayağa kaldy, opozisiýa ayağa kaldy, şol Türkmenistanlarda aýdylyp başlandy, bolturan atyrwady aýdylyp başlady, köp zatlar ýüze çykdy, korrupsiýa ýüze çykdy. Soň şol indi bu işler görünüp durdy. Şoň üçin häzir wagt geldi. Bolanok diýmen bolýar, bolar, ederin, okaryn, ýeňerin. Ederiz, çykarys, haramdaň rejimini ýok ederiz. Sağ olun. Sağ olun. Benim bir zat goşaýyn mümkin bolýar. Bundan misal edip alsak, bundan 1,5 ýyl men pikir etmeýän biziň halkymyz bilýändir diýip köpüsi opozisiýa näme, protest näme, bu garşylyk näme, bu näme demokratiýa, konstitusiýa köp adamlaryny o ýerlerinde misal üçin şäher ýerinde de öz haklarynyň baryny men misal üçin bilmedim ne, ştaýyk gelip konstitusiýa bar eken, biziň hem hakymyz bar eken diýip ştaşarýurda gelip bizim hakymyz näme hukumy talap edip bilýär eken diýip ştaýyk gelip
1,5 milyon şonu bilmeýär halkymy proteste çykmany. Ene 1,5 milyon içinde onu bildiler. Bulam şonu ýagda hemme zady garaş bolýar, hemme adam bolýar. Diňe biziň nimamiz, islegimiz o şoň üçin. Sağ olun. Türkmenistan men her cevap verin. Açık şu temany dowam edin, olsun cevap berjek hökman. Ferdim, gaty doğru diýäňiz. Ine siz mysal üçin bir zat niýet edýäňiz. Ýöne oturum ýerinde hiç wagt bolmaýar. Ine şu ýerde bir maňa ýa ýa-ni ýaýlymda ýa-ýa mana da 100% garantiýa berýär. Sen 100% garantiýa bersen şu bolar. Ýöne sen haçan da diýsen, murada halk kalmaz, ýöne men her zat eden şu galar ýaly. Onda bolar, onda problem ýok. Şoň üçin biziň niýetimize, biziň nastroýymyza, biziň motivasiýamyza bagly. Ünsörüm, biri turmuş geçýär, boksdan. Şu turmuş geçýär bolýan, pardon, häzir bir gelýär. Turmuş geçýär bolýan, şo ýerde turmuş geçip durka egerde öýüne maksat tökmüne kiçik maksat goýsa, şu maksada ýetýär. Ýöne ol bir adım ötýär. Egerde biri bu maksat goýup, ýani güýç maksat goýup, güýç herket etse, onu ol bir adım däl, 100 adım edýär. Mysal üçin, siz Murgaw etrafynda barda. Boks klubuna, şu marin ýanky şäher çempionatyna taýýarlyk görýär. Boksda sizin treneriniz hawa şöyle çempion bolmaly diýär. Siz bolsa ona medýanyň oň üstüne Tysonyň tehnikasy boýunça kitaplarını okap, videolaryny görüp, şoň tehnikasyny özüňizçe öwrünip goşmaşysýar. Siz Marvel aýatyna uçuşyňyz hak. Siz Türkmenistanyň çempionatyndan uçuşyňyz hak. Siz Orta Aziýanyň çempionatyna uçuşyňyz hak. O 100%. Mümkin Sowet Soýuzynyň ýa-ni öňkü Respublikanyň çempionatyndan utursaňyz, mümkin Ýewropandan utursaňyz. Dünýäden ýöne galarsyňyz ýa Tysondan başga da adamlar bar. Ýöne maksadyňyza göre we motivasiýaňyza taýýarlygyňyza göre. Şoň üçin biziň halkymyzda hemme zat bar. Gahrmançylykmy, wyjdanmy, namysmy, ýöne oň ünsürmedi. Biziň edýän işimiz wyjdany, namysy, gahrmançylygy ünsek başladyk. Gaty dogry aýtdy Timur, biz bolanok sözü aýryp bolýar, ýeňiş edilýär diýip sözler öňe goýýar. Ine şonu biz gidýär. Şonu biz hökma ýeňişe ýetýär. Ine häzir diktator aýyrdyk. Ýene de ýanky iki elimizi garynymyza goýup otursak, ýene iş şart bolmaýar. Şu lozunglar hemme zat bolýar, bize bagly, bize diňe ýeňiş gerek. Şu lozunglar soňa gitmeli. Biz ösmeli. Başka yol ýok. Pikir etmeýän, ösüş ýolunda hiç zat konkurent ýok. Hemme zat gülýärli, sen ösüp dursun. Ulu konkurensiýa bar. Özbekistanyň ykdysadyny turup sen ýakynlaşsan çeýnap ýa seni. Diýmek biz şoň konkurent bolmaly. Şolar şu regionda oturýardy. Biziň ekonomikamyz, Özbekistanyň ekonomikasy iýmeli ýa. Biz Garagystanyň konkurent bolmaly, biz Azerbaýjanyň konkurent bolmaly. Irana, biz Russiýa konkurent bolmaly. Diýmek biz ösmeli, biz gaty zamanýat bolardan. Bizde kadrlar ýok, sistema gurulmady. Her ýa-ni ykdysadyýatyň, her pudoklaryň öz sistemasy, planlary, meýnamary hiç zat ýok, boş. Diňe ýerden gazyp alýarsa satýar, o magazynçy. Ýadyňyzda barmy? Petrovkada ýa beýleki owullarda, Çyçykda ýüýte magazynlar bardy. Kerosin satýar. Magazynçy. Onuň nebi satýar. Kerosin alýar, getirip gidýärler, satýar da pulunu alýar. Bizim şoňa döndük. Çiğmal satıcı malyna döndük Türkmenistan. Yerden alýarsa satyp goýberýär çiğmal. Biz ösmeli, biz çiğmallarla biz eýýär. Şondan edilen ikinci ya üçüncü haritlar satmaly. Biz teýär tehnologiýalary getirmeli. Biz energoýonki tehnologiýa getirip bizim gadymyzy elektroenergiýa öwürüp, elektroenergiýanyň şo ýerde Türkmenistanyň Marda ýa Liwatda ýa-da Balkanda satmaly, şolardan valyuta almaly. Teýär şolar elektrik mobiller ýa-ni başga zatlar, elektrik uğruna zatlar öňdürip bütün dünýäde konkurensiýa satmaly şolar. Hemme valyuta Türkmenistana bermeli.
Biz dine haçan o hocalık bize badat getirir ya da nevit kalımız getirir deyip oturmalı. Ferden Avrupa'da häzir zilyon energiya deyip yankı vitrina energiya, yer energiyası yankı günün şokletinden alyan energiya hemme ýere guruluk edip otyr. Ýene bir 3 ýylda şolar öz energetik yankı potrebleniýetiniň 30-40%-ni şoňa çykyp otyr. Gatşalt wagtda 40%-da yeter. Diýmek hemme nevit gazy esasan 70-80% Amerika we Ýewropa diýer. Olar alşy, ýani satyn alşyny peherlerler. Diýmek nevit gazyň we önümleriň konkurensiýasy güýçli bor. Katar, Kuveyt, ýa döwletler, Arabistan ýa döwletler bizden rynokdan bahalar gaçar. Biz näme etmeli? Ol ýol çyýrmaly ýol, dogry ýol. Biz haritlar öndürmeli. Biz harit satmaly. Şoň üçin tebigalyklaryň limiti bar. Limiti däl. Biz onu goýup bizim geljeklerimiz bar, nesillerimiz bar. Olary, olaryň baýlyklaryny öňünden biz ogurlamaly. Ýok. Olaryň tebigalyklary, olunky, bizinki. Biz şonu ölçmeli. Her ýüzünde şunça tebigalykdan köp biz peýdalanmaly. Diýmek nesiller bar ýa. Oňraşýody bar. O zatlar ünsüren ýok. Şoň üçin meniň pikirimçe o bize bar. Ananyň 10 ýanwarda halk galyp ýykarmy ýykmaz, ol şol 100% garansiýa berýän diýen ogluna bar. 100% garansiýa berýän galmady ise galmaýar. Ýöne şol adam, murada men giýjeginiz videolar paylaşym da konsa giderim, elimden gelenler diýsem, hemme şeýle pikir etse galýar. Men size bir statistik bereyim. Lewap vilayetinde 700.000 adam ýaşaýar. Ol statistika boýunça ýöne Türkmenistanyň statistika ýalan. Häzir Türkmenistanyň men statistikasyny berip başladym. Ýani Türkmenistanyň statistikasy alýa, hakyky maglumatlar berip başladym. Bular arýas et başlady. Statistikaň ministrini, oň bölümlerini, vilayet bölümlerini arýas et gynap başladylar. İki adam eýýän özüne kas etdi, çydamak. Ine Türkmenistan statistikasına analar diýer. Ine 700.000 adam diýerler, goý 350.000 bolsun. Türkmenistanyň Lewap vilayetiniň içindäki ýaşaýan adamlar. Çerjew şäherine, ýani Türkmenwal şäherine statistika boýunça 240.000 adam ýaşaýar. 241.000 takminan adam ýaşaýar. Goýun artynda 120.000 adam ýaşaýar. 120.000 adamyň içinde 70% ýani garrylar, yaş çağajyklar diýelim. 30% 18 ýaşdan 60 ýaşaýan adamlar, ine şu adamlar 15 ýanlarda girip biljek adamlar diýip hasap eden ýagdaýymyzda onu bizde 36.000 adam bolýar. Diýmek 36.000 adam, potensial adam şu ýanwarda 15 ýanwarda protestde ýani ýol açmaga girip biljek adamlar. Ine bize jemi 3.000 adam gerek. 3.000 adam 36.000 adamdan takminan 8-9% bolýar. Bize her wagt şu bir zat edilenle şuraya akçylar, manifestasiýa, protestler halkyň 10% adamına çindi gerek. Обычно 3%-da turýar, galan 7%-ni gitirdiýär, goşdurýar. Ine Ukraina üniversitetini bolsaňyz, şo ýerde Maydan diýen ýerine soňkusyna ine bir 30 student galdy, zat etdi. Olar vurdular. Ya polisler zatda vurdular. Olar gitdi, olaryň kakasy ejeleri geldi, şolar gollap, ýoluşa geldi, olar köp öldü. 500 boldy. Ýene de bular ýani kinime görkezdiler. Şolar hemmetine jan etdiler, biz beýdiler, ine kanun bolýarlar diýip adamlar üýüşüp başlady. Geçýän hem üýüşüp başlady. Özüne politik diýen gelip başlady. Hemme gelip başlady. Üýüşüp gitdi şol. Başlanma bir 30 adamdan başlady. Siz pikir edýäňiz, ine biz aýdar stroy bilen 3.000 adam gelir we başlar diýip pikir edýäňiz. Ýok, ol hiç ýerde ýok ol. Başlarny ýuwaş-ýuwaşdan başlaýar, ýöne müwsat gitmeli. Ine şu ýerde bizim rolumuz bolar. Diýmek, biz kommunikasiýany bermeli, diýmek, biz aktivistlara organizasiýon gurmaçylyk işlerini etdirip görkezip öwretmeli. Ine şu ýolda biz işlemeli. Ine terden Marina görelim. Marda
1.200.000 adam yaşaýar. Ýöne doğrudan bir ol ýa-ni berýän statistik maglumatlar doğru dämkä diýen 600.000 aýyl, 600.000 Mar welaýatyna yaşaýar. Mar şäherine statistika boýunça 208.000 adam yaşaýar. Mar welaýatynyň daşyna iş migrantlar bolup giden o Mar şäherinden köp adam dämkä diýen 208 diýerler, bir 150.000 diýip hatap eder. Galan adamlar. 150.000 adamlardan bir 30%'ını alsak bir 50.000 adam bolýar. Bize 3.000 adam gerek. 3.000 adam bolanda 50.000 adamdan ýene de 8-7% adam bolýar. Görýärmi? 3.000 adam birden galmaz. Ýoş-ýoşdan 50 adam, 100 adam, 200, 300 olar bir-birine jaňada şet üýşür. 3.000 adam bargan ýerine inanın ýene de 2-3.000 adam bar. Oň arkasyna polisiýa goşular, beýleki harbuluk goşular. Onu eşitip hemmesi ılgak gelir. Ine şonu biz gurnumaly. Şoň üçin biz hemme detalaryny bilmeli. Biz oň üstüne işledik, işlerken şonu yerine ýetirjek. Şoň üçin häzirlikçe 100% öňünden diýseňiz, menim pikirimçe ýalňyşlar. 10 ýanwarda test bolýan hemme şonu görürüz. Ine bize AKP para boşuldy. Bizim ýazgyjymyz, neşriyatçymyz AKP para. Hawa Şurada bir soru boldy bizde. Ine bir Türkmenistan soruya. Murad ağa, size bir sualım var. Demokratiya diýmek size näme diýmek? Men şunu häzir jogap beren, ýöne sizin pikir edişiniz näme? Şu ýa soru. Demokratiya diýmek näme? Onu men özüm için düşündüm. Aýdyber, ilki özüm düşündirjek bidim dämne? Yok, men size söz verdim, siz düşündürüm, sonra men jemläýin. Ya da men men düşündüm. Aýdyber, onu men öz pikirim aýdar. Bolýar. Men düşündireyim. Hormatly Türkmenistan, sezdim. Demokratiya bolonno, demokratiyada 3 zat esasat ulanylýar. Oň ýanky instrumentlary we şonu kesiplendirýän alamatlar köp. Ýöne esasy prinsip 3 zat. Birinji, her adam mümkinçilikleri ve tebiği baýlyga, ýani döwletiň baýlygyna barmak mümkinçilikleri deň bolmaly. O diýmek, prezident bolup, ol ýanky biziň baýlyklarymyzda elini urup, ýanky ol çopan, kerkidäki çopan ýa-da esen gullaky bir işi hiç bir mümkinçilikleri bolmaly. Deň mümkinçilikleri bolmaly. İstän wagty döwletiň ýanky gidip duran wagty, istän wagty hemmelerin tebiği baýlyga, döwletiň baýlygyna baryp almak mümkinçilikleri deň bolmaly. İkinji, verhavenstvo vlasti diýilýär. Kanunlar hemme zadyň iň üstünde bolmaly. Mysal üçin, sen suwda bardyňmy, şo ýerde bir milliarder garşyňda menen bir ýöneki. Şu milliarder hemme satmaly beýle bolmaly. Prezident bolsun, men bolayyn. Kimin kanun tarapyndan bolsa, şol tutmaly. Diýmek, verhavenstvo vlasti ýa-ni kanunlar hemme zadyň ýokartynda we konstitusiýaň düýünün içinin iň esas fundamenti bolmaly. Üçüncü, hemme demokratik institutlar bolmaly döwletde. O diýmek näme? Azat medeniýet, azat partiýalar, azat jurnalistler, azat telewizion, gazet, jurnal, hemme zatlar, internet, azat, islen wagtyň giyip bilýän, islen wagtyň çykýan, azat hereketler, azat pikirler, azat sözüňi aýtmak. Onsoň hökümetiň gurulmaçylyk institutlar, demokratik institutlar hökümetde de bar. Mysal üçin, şo ýerde ombudsman bar. Ombudsman diýmek, hökümet tarapyndan adam hukugyny barlap, şolary goraýan, berja edýän adam. Ine oň institutlar bolmaly. Mundan başga jemgyýetiň institutları bolmaly. Jemgyýetimiz östürýän. O näme? Jemgyýet gurumlary. O näme? Her hili konferensiyalar, bütün dünýäň gurumlarynyň öňünden, mysal üçin OBS'de diç bar.
Büro Demokratiya и прав человека. Şolary getirip, şolar bize olar demokratik institutlar da olar getirip bizim şolardan bilim almany mümkinçiliklerimiz bolmaly. Saýlawlar bolmaly, açyk saýlawlar. İstenlik adam istenlik ýere saýlanmaly. Ol özüniň ni po происхождению ýa-ni özüniň tohumynyň güýçlüdigi ýa plan tohumdan ýa ahaldan ýa ýa-ni beýlik vilayatdan diýip taýlanmaly. Ukyýuny bar. Açyk saýlawlar we konkurensiýa. Ine şu alamatlar döwletde bar bolsa, onu şu döwlet demokratik döwlet diýip hasap edilýär. Ve şonuň siýasaty demokratik siýasat näme? Şu alamatlary öňe goýup şol gor. Şu siýasat. Şu zatlar bar bolan wagtynda onu demokratiya. Demokratiya edenetlik däldir. Demokratiya kanuny berja etmekdir. Demokratiya her adamyň isleýän wagtda isleýän adam saýlap, şol adamyň üstüne öz niýetini, sözüni we maksadyna yetmek, aýtdyrmak ýokary mejlisde. Şol demokratiya. Ine men pikirimçe. Indi şoňa galan zatlar aýtman bolsa, ahyrda aýdylarsyň. Bu soraglady, sag bolun täze. Elbette. Neme salam kadarly illeşler, salam eginleşler, hemme biz dinleýänler. Aýplaşma men hemişeki ýaly şu işden gizrak geldim ýene de ýöne ýetişdim şoňa şat. Indi demokratiya diýmen özü bir neme grek dilinden gelen söz, termin. Demokratiya iki tane sözden ibaret. Ol demos halk, ondan kratiya häkimiyet. Yani demokratiya diýmen gün manysy türkmen diline geçirende onu halk häkimiyeti bolýar. Şu halk häkimiyeti näme üçin edilýär? Halk häkimiyeti diňe saýlawlaryň üstünden üçin edilýär. Egerde bir ýurtda demokratik, adalatly, açyk saýlawlar bolmasa, bäsleşlik esasında, özüm hakyky bäsleşlik esasında geçirilen saýlawlar bolmasa, demokratik döwlet gurup bolmaýar, demokratiya bolmaýar. Şonuň üçin egerde şol haýsydyr bir ýurtda demokratiýany ornaşdyrjak bolsam, onu ilki bilen şol demokratik saýlawlary ýola goýmaly. Ýani isleýän adam öz kandidaturasyny goýup bilmeli. Saýlawlarda, prezident saýlawlaryna ýa-da parlamente ýa-da arçyndan saýlawlaryna şol nimede de hemme kişiň mümkinçiligi, start mümkinçiligi deň bolmaly. Ýani hökümetde, döwletde, ýurtda kabul edilen adalatly kanunlara görä her kandidatyň ýa-da hemme kandidatyň şo çykyş edýän wagty bar telewizorda. Şolara berilen wagt, gazetlerde, radioda, inni häzir internetem girýärler, şoňa internet resurslarym. Şol deň bolmaly. Ýani mümkinçiligi şolaň deň bolmaly. Hemme kandidatlar öz programmalar bilen, öz öňe sürýän reformalar bilen ýa-da teklifler bilen halka öňüne çykyş edip, şol halka öz sözüni ýetirip bilmeli. Türkmenistanyň nähili? Türkmenistanyň bu düýbünden mümkinler. Hatta şol hamana bäsleş diýip, mysal üçin Niyaz Hünýanyň ýa Berdimuhammed Hünýanyň goýulan kandidatlaram çykyş edýärler halkyň öňünde de. Men şol ýadyma düşýär, şol geçirilen taýlarlarda bäsleşlik esasında diýerler. Emma şol bäsleş diýip öňe çykýan adamlar öz çykyşyny Berdimuhammedow öwýärler. Şo Berdimuhammedow ses beriň diýip öz nimesini jemleýärler, öz çykyşyny. Şonun ömür demokratiya bolmy. Şonun ömür saýlaw bolmy. Demek şol adamlar gorkudylyp, gulawundan, burnundan çekilip diýmeli sözler agdyna berilen adamlar. Onu olaram şonu totuş ýaly şonu gaýtalýarlar. Ine Türkmenistanyň şol demokratiya diýilen sözü güýran eden zatlar şolardan barat. Ýani hiç düzgün ýok, tertip ýok, kanun ýok, konstitusiýa işlenip, onun beýle ýurtda söz azatlygy ýok, beýle ýurtda demokratik saýlawlar bolmagam, demokratik döwlet guruluşynyň bolmagam hiç mümkin näme. Indi şu demokratik döwlet guruluşy bar. Şol nähili mehanizm hökmünde nähili üçin edilýär. Ol döwletiň iň güýçlü 3 tane nimesi var, şahasy. Ähli güýçler şol şahalan eline de şol 3 tane şaha bölünýär. Döwletiň 3 tane nimesi güýçlü institutsiýalary
öz başına bolýar. Birinji institusiýa, şunu bilmek ören mühim, parlament, yani meclis. Näme üçin şol güýçli? Sebäbi parlamentde kanunlar çykarylýar. Ýurdun kanunlar çykarylýar. Haýsy häkimetin haýsy şahasynyň eline döwlet kanunlarynyň ykbaly bar bolsa, onu şol şaha hemmetinden beýikde durýar. İkinji şaha näme? Ol yerine ýetirji häkimet. Yani kanun çıkarıcı häkimet, parlament, meclise kanunlar çıkarya, tasdiklaya, onun yerine ýetirji häkimet, yani prezident ya da eger de parlament prezident respublikasy bolsa ya da prezident parlament respublikasy bolsa, onu belki diýeli yine de prezident ýöne eger açyk neme bolsa da parlament respublikasy onu premier ministr ýol başlyk edýär döwlete. Şu premier ministr parlamentde kabul edilen kanunlar boyunca işlemeli. Özünün kanun çıkarmalı. Yani özünün on hukuku yok kanun çıkarma. Olduğuna çıkarılan kanunlara göre yurdu dolandırmalı. Onun inni üçüncü hakimiyet näme? Üçüncü hakimiyet ol sud prokuratura hakimiyeti. Yani kanunçuluğu, ödevçülüğü ediyen hakimiyet şahası. Ol sud prokuratura. Yani häzirki dille ortasır nemesini alırlar da yine de terminini kadı deyip, kadiyet deyip. Şol kadiyet nemesi, ana şol üçüncü şaha bolýar. Ol birinci hem ikinci yani kanun çıkarıcı hem de kanunu yerine getirici, yani hakimiyetin yerine getirici organ bolan prezident ya da premier ministr institusiýasynyň işlerine gödäwçilik edýär. Şolum para üçün ya da öz tiredeşlerini hakimiyete getirip döwleti öz ellerine almaklarynyň öňüne alýar. Eger kimdir biri öz garnaşlaryny alsa işe ya da öz oğlunu alsa, Serdar deyip oğlu bolsa, haýsydyr bir prezidentin şu Serdar diýen oğluny döwlet hukukçylyk soветine alsa, ya ministr boýsa, demokratik ýurtda alýada sud prokuratura prezidentin karşısına iş gozgap prezidenti türmäe salýar. Sebäbi ol eýem konstitusiýanyň karşısına giden, kanunçylygyň karşısına giden bir jinaýatkär. Ol eýem prezident däl. Ine Türkmenistanyň misalyna biz şonu görýäs. Onun inni bulara hakyky şu üç tane şahasy demokratik mehanizm üçin edýän. Yine dördüncü şaha diýen bir zat bar, dördüncü häkimetem diýerler ona. O da metwot, erkin metwot. Yurtda söz azatlygy, metwot azatlygy bolmaly. Demokratik yurtda şol demokratik metwotum ýanky başdaky üç şahan üçünün işini halk tarapyndan gödäwçilik üçin edýär. Yani adamlarda söz azatlygy var, metwot azatlygy var. Olar çykyş edip islenlik şahada goý berilýän ýalňyşlyklary paş edip bilýärler. Ine şeýle yurtda ösüş enniňan gidýär öňe. Nähili kynçylyk görese de demokratik yurtda, nähili yara görese de, yara düşse de döwlet mehanizmine ýa bolmasa jemgyýetiň tenine nähili yara düşse de demokratik döwlet, demokratik guruluş şonu öz-özünden bejerip bilýär. Sebäbi wagtyny paş edilýär şol ýetmezçilikler ýa da dören haýsydyr bir pudakda dören paraxorluk ýa da başga bir zat. Emma diktatorçylyk ýurtda Türkmenistanyň ýa-da çüýräp ýykylýança hiç bir düýüklü kemçilik açılanok. Siyasi azatlygy ýok. Sağ olun. Apyda paralan bu düşündüğünüz ine Türkmenistan şul düşündüşleri ırza bolmasa öz pikirinizi ýazyp berýär. Ine bizde bir Oğuzhan diýip bir watandaşymyz ýa-da Maradagmen Gruziýada ýollar açylynça köp garaşdym. 2020-nji ýylyň dekabrynda açylmasa menem aktivist boljak diýipdim. Sesimi çıkarman köp sabır etdim. Yöne hiç tat bolmady diýende yeter indi doýduk diýär. Oğuzhan, egerde Oğuzhan bize goşulýan bolsa biz hökman ýeňeriz. Sağ olun. Doğru. Indi sözü men Piotra bererim. Piotr, benim pikirimçe hormatly watandaşlar gysga jogap berýär ýa köp soralar bar. Senin pikirimçe demokratiýa diýmek näme? Biz aýdyp geçdik. Şunun üstüne näme goşulyjak?
Birinciden şu ýa-ni ak welti paragyň bellek geçýäli demokratiýa bu etimologiýasyny alymyzda halk dolandyrmaly-da, halk dolandyrmaly bu. Soňam şuna goşakladym demokratiýa diýende. Demokratiýa diýende telewizorda ministrleriň hasap berişini şu alyp barjy aýdyp geçmän şolaryň bloklarynda ýazan zatlaryny bizem görüp olaň näme hasabat berýänini bizler hem eşitmek diýmek meň pikirimçe. Olar kim biler aýalynyň magazynyň bazardan almaly käşir soganyny ýazýandyr belki ýa. Belli däl da olaň näme ýazýan biz göremizok, bilemizok şunu. Owut. Hemme zatdan biziň hem habarymyz bolup çopan bilen prezidentiň hukuky deň diýmek. Doğru. Yine bizim bir vatandaşımız gatı uyardı. Birinci Arazov diýdi. Hudaýa şükür. Hudaýa 100.000 şükür. Asuda arasy yurdumuz var. Inemiz, atamız arkyn yatıp turýar. Bir döwüm çöreňi gazanmak özüne bagly. Egerde bu näme diýär? Şol birinci Arazov diýär. Hudaýa şükür. Çöreği bilýär, suw içilýär. Azatlyk, parahatlyk üstünde. Men şunu birinci Arazow bir zat diýjek goýanlar. Dedim. Türkmenistanda bir aýda şu rejim gazawyna 150 adama gola berýär. İçinde daşynlar. Eger şol rejim bolmadyk bolsa, şol adamlar 150 tane ölmedi. Men ol garra ölýänleri, ýa-ni keseler ölýänleri hatap edemok. Şu rejime yani bağlı ölýänler hatap etdi. Şu rejimin bar bolansa, şu agyr günnü düşüp, yani keseller ölýärler ya da awariýa düşýär ölýärler. Ine aýda hani arasda parahat durmuş. Bizde uruş yok ofitsialna, ýöne gidip dur. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanı basyp aldy, hemme demokratik institutlaryna ýumrup zat edip, konstitusiýany söküp, çyzyp, bozup Türkmenistan basyp aldy. Halky edip dur, ýani mümkinçiliklerini dolu aýyrdy. 70%-dan ýokary adam işdi. Velayetlerin ardında ýollar ýok. O ýollar açyk, bar pul vermeli. Näçe men pul bereýin? Men marda dogulan bolsam, men bayramalara gitjek bolsam, men näçe pul vermeli? Men Livawa gitjek bolsam, bir 200 kilometr, men näçe pul vermeli? Haýsy döwletde, dünýäde häzir ýollar ýok. Ýok. Hawa bir period boldy, agyr period geçdik bizimle. Sebäbi bu tormuzda yapmaly wagty yapan o, giýje galap yapýa bir topar adam ölýär. Giýje galap yapandan soň açmaly wagty açan o, ýene bir hile gidip tormuz bolan soň, ýani Türkmenistan prezidenti ýene betbaxçylyga sokýar. Ine şonuň üçin parahat durmuşy görende. Dogry, bizim enatalarymyz has parahat arasy adamlar. Ýöne Berdimuhammedow keza şunun arasçylygyny ulanyp pullary ogurlap öz diktatorsk rejimi dikildi. Ine şoňa şey diýsem men dogry diýjek. Şoň üçin Allah şükür ýöne bizim hereket etmeli. Sebäbi o parahatçylyk däl. Ol seni gelip attan oklar, ol seni gelip uran oklar. Sen öýüňde oturýarsyň. Hani köçe çykdyr, parahatçylygyny görýän. Hani mektep wagtgör, molim wagtgör, her 20 sapaga polis gelip seni maska üçin ştraf etdi diýär. Hani köçe çykyp bir welaýatdan beýleki welaýata geç, talamanlar ýaly irinden pul alýarlar. Hani häkim sana bir zat diýsin, böküp etmeli bolýar. Kanuny hiç kim seýleden o. Ya Berdimuhammedow häzir kanuny seýlýär. Ol basyp almak. Ýa basyp almak uruşy gidip dur. Siz uhlap dursunuz. Ine şondan ay parahat. Onanyň şu gün parahat boldugy, ýeti uruş bolmadygy däl. Niýemitler çolup gelip otyr. Şu gün sen ýaşaýan ýerinde uruş ýok, senin ay parahat ýok. Bir gözüň aç. Ýani 100 kilometr aňyrak bir seret niýemitler çolup gelip otyr. Şol ýaly Berdimuhammedowlar hemme zat alyp başlady. Zawod fabrikalary alyp başlady. Hemme esas zawodlary kontrol etdiler. Velayetdaki Türkmenistanyň hökümetiň wezipelerini garnaşyny goýup basalyp gidip otyr.
uhlap oturýarsyňyz, ay Allahjan, Hudaýjan, hemme zat böyle. Allah min şükür. Bizim şükür Allah. Ýöne näçi biz bir tan tohum, bir tan tohumun iň tormuna, ýa-ni watanymyzy ynanyp, döwleti ynanyp, biz daşyrykda eşek ýaly bir ýeriň başlanmaly götden ýumul bolýar. Näçi? Biz münasip dälemi? Näçi biz Türkmenistanyň içine giýiberem, ýok maşgalamyzy görjek bol. Men ejemi görjek bol 16 ýylda men giýiberem o Türkmenistanyň. Näçi? Han parahat ýok. Men ejem giýjegini aglap ýatyr, aktyklaryny oňuny görjek bol. Han parahat. Sizin mümkin ene taňyz çağazy bolsa, ýa-ni çağalary, ýa-ni aktyklary daşyrykda işläp oturýan bolsa, şoňa gaýly bolsa, bizim garnaşymyz gaýly bolar. Bizim garnaşymyz azat erki wagtda. Biz azatlygy, erkigimizi gidermek. Berdi Muhammedowyň tohumuna ýa başga tohuma gidermek. Demokratiýa, azatlyk, adalatlyk öňde durmaly. Hemme zatda. Kim bolaýyn prezident? Saýlawalar açyk saýlawalar bolmaly. Kim bolsa şo bolsun. Kim bolsa şo tur. Problemi ýok. Konkurensiýa esasında. Ukyply, ananyň bir ukyply adam ýol başlygy eşde Türkmenistany galdyrsa, aýlyklar, konvertat, hemme zat alyp gider. Näçe bolmasyn? Näçe bir dünýäň tormuzy bizi saklap, ýa-ni ýollary ýapyp, sebäbi açda ýollar muny aýrýarlar, ýa-ni ukypsa. Biz saklap türmede saklanýar, sakladyk. Eger siz şu türme dünýäň iň bir owudan gülläp ösüp parahat ýurdy diýip hasap etseňiz, gelip Fransada ýaşap görüň. Men sizi aýlaýyn, bir aýla. Şu ýaly parahat, arasy adalat döwlet. İsteýän ýerinde isleň hakna bilýär. Ni daý bok bir ýeri sana gara ýa sen gök ýa sen ine biz jyltawaty da biz ýa-ni ak däl bu ýaly. Bize bir zat diýse, bak $50,000 hakdan ýewro. Ona masrafy berýärler. O diýmek Fransuzlar uturly diýmek-de. Ýok, o diýmek şu ýerde, şu döwletde ýaşamak üçin iň dünýäde amatly döwlet, iň ýa-ni kanun işleýän döwlet diýil ýa şo. Şonuň üçin bu düşünjeler men pikirimçe ters. Timur, siz näme pikir edýäňiz? Ine beýin şarazy diýär-de. Hudaýyň şükür. Arasda ýurdumyz bar. Enemiz, atamyz arkyn ýatyp turýar. Bir döwüm çöregini gazanmak özüne bagly. Siz näme pikir edýäňiz? Şuň düşünjesi dogrymy? Onda mümkin olar ýa gowy bolýan bolsa, biz näçe bunu görüşmeli? Bizim ýetiden aşama çykyş etmeli. Berdi Muhammedow dünýäň iň kıyıga giyinse giyiren adam munam az salıpsınız. Munu Nobel premie vermeli. Şunu bir öz yankı görkezmesinde koronavirusu vurup yıkıp çımpıtırak etti deyip yani qaytip övmeli. Onu biz Türkmenistan'ın daşında 45% adamlar da yüzlenmeli. Siz kötüncünüz ol normal mi? Bizim döwletimizde arassa yani parahat döwlet. Biz öz döwletimizi goňmaly, övmeli. Biz 45%, 1,5 milyon halk daşynda galan halk, ol bir kemçilikler hemme döwletlerde bar. Olan bir kemçilik diýip pikir etmeli. Biz bunu ýüregimize almaly. Bizim durmuşymyz kul bolly. Çağlarymyz Türkmenistandan aldy. Ol hiç döwletiň işlerine buraya zatlar bolýar diýip gözlemýärmi? Ne pikir edýäňiz Timur? Men ayt geçmek isteyen kratko, ясно, çötko. Şol aydan adam. Men adynam diýdiň şoň ady? Birinç Orazov ekranna. Birinç eger siz şey diýip aýtsaňyz, häzir aýtyp dursaňyz, ol birinciden ýalan söýleýäňiz da. Soň siz kör, siz kör adam bolýaňyz. Ýa-ni eger siz bolup duran ata bilmeýän bolsaňyz, halk hukuklary bolup duranlar näme-de Türkmenistanda bolup duran ata bilmeýän bolsaňyz, görmeýän bolsaňyz, onda siz men size kör diýip hasap etjek. Ýa-ni hemme 99% adam bilýän näme bolup duran Türkmenistanda, siz bileňiz o. Olýar. Men şu ýerde bir anekdot ýadyma düşdi.
100. etajdan bir aşağı yankı kaçıya. Aşağıklığını kelle aşağı gidip durdu. 15. etajda bir aylanı açıp görüyordu. Salam ne ediyorlar diye. Şol uçup dur kabulüm diye. Baka все нормально diye. Şol yani pozitif fikir ediyor. Öyle propası uçup var ya. Türkmençet neydi? 100. etajdan bir adam yankı uçup var ya, yıkılıyor aşağılığına taraf kelle başa aşağı. 15. etajda bir aylanı açıp salam diye niye ediyorlar diye sordu. Oğlum hazırlıkça gülüyor diye. Yine sen şunu men diye. Hazırlıkça gülüyor. Yöne edil 1 sekunddan ya edil yarım yılın 1 yılın katastrof. Şunu görün bu. Mine şelip Murat mümkün olsa men şu bir düğün orsiýetde okuyan bir studentimiz jan etdi maňa, bir gürleşdik. Şoň aýdan zatlar barada bir öz iýleşlerimizde hem öz tarapdarlarymyzda şu demokratik görüşdäki adamlara eşitretim gelýär şoň aýdan zatlaryny. Ona men şonu aýdaýyn häzir mümkün bolsa. Aydın. Düğün şu yan kaydışmayalı orsiýetde okuyan bir studentimiz jan etdi. Jan etdi gürleşdik. Ondan ýagdaýlar nähillip sorasam ýagdaýlar gowdäldi. Näme üçin gowdäl? Sebäbi bize pul geçirip bilen oklar. Enemiz atamız öz halal kazanjyndan gazanan pulundan wagtly şo pul geçirip bilen oklar. Şonu geçirselerem şonu bize beren ok diye. Şol wagtyna gelen ok. Bank saklaýa, dürli sebäplere görä her hili päsgelçilikler döre diýerler. Ýöne şol pul şo ene atamyzyň halal kazanjyndan bize iyi beren pullary wagtyna gelen ok diye. Ondan inni pasportumuz gutorup barýar diýär. Pasportumuz gutorup barýar. Barýar bir yarım ýyl 7-8 ay wagty aldy. Şonu uzaltjak bolsak diýär, biz mysal üçin aýdaly 2 gece yol geçip neme bilen otlu bilen Moskva gelmeli. Moskva gelip şu taýda uzatmaly. Näme üçin studentlere şeýle agyr durmuş döredilýär? Näme sebäpden? Näme geregi bar şoň? Näme üçin şonu elektron usulla şol zatlar düzelip bolanok? Näme üçin studentlere şol baryp Sibirden Moskva gelmeli? Ya bolmasa başga bir şoňlar uzaklyklardan gelip uzak ýoldan gelip Moskvada şoň bir peçat koydurup gitmeli, möhür bastırıp gitmeli nimetine, pasportuna. Näme üçin şol ýerde pasport verip bolanok, Moskwadan iyi verip bolanok. Näme üçin halk közenýär şeýle? Sebäbi türkmenlerde häzirlikçe bir düzgün boýunça işleýän döwlet ýok. O döwletdiň bir tire gulluk edýär. Bir tire, bir taýpa gulluk edýär. Halkyň hökümeti däl, demokratik hökümet däl. Diňe şol Berdimuhammedowyň öz yankı klany, tiresi, hem Hramfun, Jadanyň ýalýaglary, hem özleri. Näme üçin Hramfun Maltadaky gyýdynyň Maltadaky hasabyna ýylyna 100 miňläp milyonlap dollar geçýär Aşgabatdan. Türkmeniň dawan adaby. Näme üçin? Näme üçin Hramfun şu daşary ýurtlarda baryp näçe ýyllardan bäri daşary ýurtda ýaşap keýip çekip beren gyýdyny türkmeniň pulu akytdyr giýjegini. Ya da Jadanyň ogluny. Näme üçin? Sebäbi türkmen öz döwletine eýe däl. Türkmeniň pulu şol, türkmeniň pulu. Şo türkmen studentleriniň pulu. Şo ary ýolda türkmenlere kösenip bermeli, bir 50 dollar ya 100 dollar aljak bolup, ol Berdimuhammedowyň iýiji tohumam, Bisowa tohumy, Hramfun Jadanyň tohumam, olaram hedil edip türkmeniň ganyny sormaly. 3 tane gan sorýan. Dogrusyny aýtsam. Onuň neme diýär-de, ýene de, "Inha diýär, gapdalmazda täjikler bar, özekler bar" diýär. Bulara Täjikistana da, Özbekistana da diýär, öňküsi uçorlar uçdur diýär, samalyotlar. Emma biz öýe gidip bilemdik diýär. Ine yarım ýyldan ýa 1 ýyldan okumadyk otursak, bizim gidip biljek gomanymyz ýok. Soraýas diýär, Moskvadaky ilçihanadan soraýas, haçan uçup bolar diýsek, ýok, intek ýollar açylanok, bäri açyljagam däl diýär. Onu hem üçin ýa kesel we pandemiýa bar. Onuň ol student aýdýar, täjiklerde de bar şo keselli. Özbeklerde de bar şo keselli. Emma Özbekistan bilen Täjikistana studentler isleýän wagty uçup bilýärler diýär. İsleýän wagty ýygyna gelip bilýärler. Emma biz edip bilemdi okşolmaya. Biz okumydy oturamyzda da gidilecek gumanymyz ýok diýär. Şu wagtny on gyzyklanýan zady näme? Nirek diýär biz diýär
Ağam diýen biz nirek barıp bilerkak diye. Türkiye barmalymy biz Belarusya barmalymy diye, ýa bolmasa Ukraina barmaly. Biz nirede yerleşmeli. Ana diýe ýa okuny uturanlar ýarym ýyl bäri gidip bilen ok öýlerine diye. Ine şeýle türkmeniň ýagdaýy. Studentleri öz döwlet öz iýberen studentlerini ýurda getiren ok. Şeýle köseýe. Aeroportda yatıp durup beren studentler var. Aeroportda näçe aýdan bäri. Sebäbi pullary ýok. Kwartiera tutup ýaşamaga Moskwada ýa bolmasa Leningradda ýa ýene bir şoňlar ul şäherlerden birinde. Iýmäge bir çörek iýmäge pullary ýok. Ine şo ýanky begens Uralhyň ýalan söýleýänligi nämeden açylýar? Bir döwüm çörek gadanmagyň kerkim ödýişi. Ine student, orsiýetde okap diplomalan student, döwlet tarapyndan okuýy berilen student şu taýda sıntıraklap iş ödlemelimi? Näme üçin ol öz ýurduna gelip bilmeliler? Näme üçin döwlet öz gражданlarynyň aladas neden o? Onun men şol oglana biraz şol ýagdaýy düşündirjek bolup sonra berdim. Sen nidim bilýänmi şu täjiklen özöklen näme üçin studentleriniň Türkmenistanyňkydan tapawutlykda ýygyna uçup bilýänligini hi aňýarmy? Ýok, aňamak dedi. Sebäbi ol halklar göreşdi diýdim öz wagtynda. Öz hak hukuky üçin göreşdi. Men ýadyma düşýär 92-nji ýylda 92-93 şo ýyllarda 91-den başlap hatda Täjikistanda gражданlyk urşy boldy. Halk öz hak hukuky üçin göreşdi, urşdy, güýç görkezdi. Şoň üçin ýeňlenen bolsa, şo göreşde ýeňlenen bolsa halk hereketi. Şonu da häkimet bir zady belläp goýdy. Eger halkyň gahar gadaby aşda çenden, onu gражданlyk urşy turýar. Dimek halkın uğruna seyretmeli, on hakkını iýmeller, kanunçuluk bolmaly. Şoň üçin Täjikistanyň hökümeti islese de islemese de öz halkynyň aladasyny diýär, studentleriniň hem aladasyny diýär. Sebäbi halkyň güýjini gördi. Öz ýoklamam hökümeti halkyň güýjini gördi. Şoň üçin ätiýaşdan halkyň aladasyny diýär. Emma türkmenler hiç wagt öz güýjini görkezmedi hökümeti. Şu diktatura özlerinin galp bilýänligini, ayagy galp bilýänligini, bir mitingde köpçüliklerin yüzlerçe min adam bolup çykyp bilýänliklerini görkezmediler. Ine şoň üçin häzirki hökümet halky äsgerenok, halky ayagyna ýapşan palçykça da görenok, hakyny ýe, puluna miýe, hakyna miýe, namusyna da diýýär, mertebesini hem kemsitýär, adyny hem kemsitýär. Türkmeniň asyrlap, yüzlerçe ýyllap gazanan awraýyndan ýa-da Niýazow bilen Berdimuhammedow 30 ýylyň içinde nam nişan goýmadylar. Türkmen niýetini bir nalaja diýen millet diýip düşünýärler. Ine şoň üçin Türkmeniň okuny torundaşary ýurtlardaky studentler hem öýüne eltilen ok işläp beren Türkiýede ýa Belarusyada ýa Ukrainada işläp beren türkmenler hem ýyllap öz ata enesine mörk bilen oklar çağıryp mörk bilen. Ine ýagdaý şeýler. Sağ olun. Akıda para. Şol bilen çaraz diýen Dubayda ýaşaýan ekeni ýanca ýazdy. Murad ağa diýär, Dubayda her hil adam görýär, Musuda ýaşaýarlar diýär. Gyýlar tenini satýarlar. Ine türkmen şolar ýok, şoň üçin asuda diýenler. Hormatly birinç araz. Siz Türkiýe baryp görüň. Bizim türkmen gyýlarymyň edýän işleri, mejbur bolup edýän işlerini görseňiz, özüňiz birinji aktivist bolursunuz. Siz Dubayda intek Türkmenler hem mera ýaýran ok. Dubayda bazı bolan azdır. Olar ýaly Türkiýe gidişleri ýa gidibilen okdurlar. Şoň üçin Türkiýede bizim aýal gyýlarymyzy hiç kim syýran ok. Bizim aýal gyýlarymyz Türkler durmuşa çyksa da hakları ýok. Bizim aýal gyýlarymyz tennem satýarlar. Diňe nimede däl, Orsiýetde de, Ukrainada da, Türkiýede de mejbur ýagdaýda. Men görüň berdim. Ukrainada men bakaydan soň ýanky ýygyna gatnaşdym. Toyliýew ýanky ad ýazmyşyň şu haramlardan pasolun. Şol bütün halkyň öňünde oturup Allah prorektor Allah Türkmenistan ösenligini konvertasiýa giýjegini näçe konvertasiýa edilmek, näçe ýanky okuluňyza pul töläňiz, näçe ýaşaýan ýeriňizde pul töläňiz diýip studentlere ýanky söýüp gorkuzyp ýanna komitetçigim ýazyp alýar. Kim bir beýrekak siretdi. 3 tanesini galdyryp arkadaky şöhrat aýtdyrýar.
Şöyle men turup şoları düşündürdüm proyektora. Bular şu yanımızda oturun maşenlik sizi ne yapıyor? Türkmenistan bankrot, pul yok. Bu görgüller tölecek de bunun doğun arnaşı, enatası $10.000 ümünden tölecek adamlar. Türkmenistan bankrot bolan soň, jogapkärçiliksiz bolan soň, şunun pullaryny konvertasiýa edip geçiren o. Şoň üçin şu gyýylar, oğlanlar közenýär görgürler diýip düşünürdim. O gorkujagyna ýere ýeljek boldy. Ýa proýekde aýryň diýip ýa görenmezden bir tomoşa boldy. Ýa-ki diýjek bolýanlar men gaýdan soň 145 tany talipleri açyşlaýan etdiler. Näçe? Apşydyny tölemediler, okullarını tölemediler. $1.500 apşyd, $2.000 bolan okullarını tölemediler. Olar açyşlaýan etdiler. Ýola gaýtmana pul ýok. İýmäne $50 gelýär aýyna. Ne ip bolýar, ne ýaşap bolýar $50. Gaýtjak bolsaň reis ýok. Bolýar oglanlar. Bir zat eder, eýder, beýder, motor sürer, prawasyz, eýder, beýder günü görür. O gyýyl jagalar 18 ýaşly. En atasından çıkan perzentler. Olar tenini satmasa näme günü görsün? Bir aý oturursun aç, 2 aý oturursun, ahir seni ettirerler. Sen ýat ýurtda. Konsulluğa barsan öýler aýdýa. Men 2-nji mol, 5-nji mol tenini satmaga men seni golan Türkmenistany iweren diýip ine Rossiýada ine men size namaylaýyn häzir. Batır ve Oraz diyen konsul Türkmen gyýyda ine şeýder sizi beýder diýip gorkudyp dawaýty biziň bilen jyns gatnaşyga girin diýip mejbur edýär. Ýene bir täze aýdyn Türkmenistanlılar, talipler üýüşip Gozduma barpdyrlar. Gozdumadan jurnalistler alıp zat edip häzir pasolstwa baryp şo Batır bilen arady çykaryp interview aldyryp maslahatyny berjek bolýar. Olar çıdadylar. Aeroportda ýaşak gördüler. Közelip gördüler. Türkmenistanyň bir milli lider Berdi Muhammedowdan toka ýok aňarda dursun. Akşam gitar edip öýe doganlaryna konsert berýär, DJ bol. O görgürlerim aeroportda az oturup ölüp gidip günü Gozduma barpdyrlar. Bizni Türkmenistana görkezerdi. Berdi Muhammedow görkezerdi. Ine şurýaly. Hani asyldyk para hatmy? Hani biz şu kıyınçılıklar bolmasa näme öňe çykmaýdy? Bizim bir Türkmenistanyň prezidenti Berdi Muhammedow ýa idiot däme. Biz men günne janlyşdyň Türkmenistanyň daşyndaky bilen maňa jan edip arzularını aýyan adamyň sany ýok. Men şolary dinläp ýüregim agyryp kesel boldy. Onu aýdym. Çydar ýa-da. Şoň üçin men çıkışlarımda gaharmy elwaýdýar. Sebebi şurýaly öz halkyny ýigrenmek ol bir namatlyga däl, ol bir sen adam şeklini ýitirdiň bolýar. Berdi Muhammedow adam däl, ananyň men şonu düşünjek bolýan size. Adam şekilli, geroinşik, psihiktadan gutoran adam. Şunu nähili kabinet ministrleri şunu ýüzüne serdiýärler. Şunu nähili ýa-ni dinleýärler şunu. Nähili utanman yalan vatan programmasyna baryp çykyş edýär ýa-ni. Bular alyp çykyş etdirýär. Nähili utanman öňe çykýar. Men söýerim. 2007-den bäri bir gezek gönnen göni ýaýlym etken okine biz gün etýär. Bir gezek adamlaryň patsanlyğıyla hakyky adamlaryň gürleşip gören o. Özüne milli lider diýip atlandyrýan bir haramzady. Bir gezek bir hakyky adamyň ýanyna, birja adamyň ýanyna baryp kömek etdim. Adamlar müňläp ölse lewapda da. Ya 20 saldat edil Aşgabatda bolýa lewap bilmedim, görmedim. Aşgabatda o gurgulların ganları köçedi. Biz näçe aýtdyk? Şol ölen sandatlara iratasyna bir jan edip bir duýgusyny bildirdimi? Ya telewizionyna çykyp, "Wah, men milli lider başarmadım. Başlan, yatan ýere ýakty bolsun" diýip hiç bir nimet gördüm. Kaka söýlene näme? Her kime ýalyk giydirip, nimetdirip, bu ýallaklaryň bar, öz garnaşy däl, öz ejesi örenýär, şoň ýa-ni meýerlik diýen aýallary zorlap, türmede aýallary zorlap ýören adamy
Gahrman ýanky peygamber ýaljar. Utoş däl. Han atudalyk, parahatçylyk, han namysyk, wyjdanlyk, gahrmançylyk, watançylyk niýe şular? Han haýsy epizoda şol ýanky bağlanışdyk bolýar. Türkmenistan 15-nji asyra barýar. Gepgini ýalaydy. Berdi Muhammedow dünýäň tormudy. O görgüli diňe aýdym bilýär. Olan bir fetirleri ýanky öwrünip aýdyp, ol Russiýanyň aýdymlaryny perdiýalka edip aýdyp gören bir kopya. Bir adamyň kopyasy. Ol adam hiç wagt ýanky Kyjyk departamentiň ýolbaşçysy bolmaly. Onu prezident edip Jadan Hramow türkmen halkyny oýnajak bolup, şoň baýlygyny, ruhuny, mertebetini ýykjak bolup, şol idiot öňe oýup taýlady. Şoň üçin biz betbaçylyk. Halk taýlanmasa hiç wagt şu ýaly adam öňe çykmady. Ine şu tragediýa, ine şunu Akbel Taparaga beýan edip halka kitap hökmüne sogat bermeli we bizim halkymy öwrenmeli şu zatlar gaýdyp şu ýalda taryhymyzda bolmaly. Şunun bilen hormatly watandaşlar, biz öz gepleşigimizi guturaly. Men şu gepleşige gatnaşanlardan haýyş edýän her kim bir mum öz maslahatlaryny aýdyn halkymyza ine Timurdan başlaýar. Timur Eşitlermi? Eşitler, gülýär eşitler. Halkımıza yüzülmek isteyen Gurbanoğlu Berdimuhammedow bizim prezidentimiz däl. Ol ogry, narkoman, şizofrenik. Hawa. Şoň üçin halkymyň birleşmeni isteyen birlikde hereket etmeni isteyen. Sağ olun. Sağ olun Timur, gysga we ýasna boldy, baýanlar ýaly. Elini sözü Piotr'a verir. Piotr, söz sizden. Täze Türkmenistany döretmäge diňegime ýyza ýol ýok. Biziň arkamyzda halk, biziň arkamyzda ýeňiş. Şoň üçin galkynyş wagty geldi diňegime. Sağ olun. Akbel Taparaga. Nimen ştada bir Begenç Oralov gönme olmasak bir akıllı olana men diýär sebäbine ştada ýazýan zatlary bar. Siz diýär men pikir etmeň diýär, men olary yaranjaňlama hökümete diýär. Ýöne men öz pikirimi aýtdym diýär-de. Men bilýän ýa-ni zatlaryň tapawdyny zat diýär. Men görýän şol dogrudan pikir edip bilýän olany men diýär. Demek Begenç inim biziň aýdýan adamyz eger düşünseň şeýle adam bir döwüm çörek bilen adam däl. Adama çörekden başga da köp zatlar gerek. Ona vitaminli irimişler gerek, ona iş gerek, ona oku gerek, ona sağlık sisteması gerek doğru, bilim sisteması gerek işlettirin yurtta. Şoň üçin şu zatlara düşünjek bolun. Siz eger daşa yurtta okuyan olsaňyz, demek köp zatlara okumaga, görmäge mümkinçiligiňiz bar. Şoň üçin şol mümkin bolsa köpräk zatlary öwrenjek bolun daşa yurtlarda kanaly. İçeride şol şeýle mümkinçilik ýok. Demek halk diňe bir döwüm çörek üçin doglanok, bu dünýä adam bir döwüm çörek ýeme üçin gelenok. Ösmek üçin, kämilleşmek üçin, dünýä düşünmek üçin, öz halkyny beýle halklaryň ýyzynyň ýetirmek, şolar bilen aýak diň gadam urmagyny gazanmak üçin gelýär dünýä. Bir maksadyna ýetmek üçin, bagtly ýaşamak üçin. Bagt diýen zat diňe bir döwüm çörege baryp diýrän o wagtym. Ol diňe gedaýyň haky bir döwüm çörek. Ya da bir mut gaz ya mut tok bilen da gedaýyň haky. Şoň üçin ine şu zatlara ünsörteňiz bolardy. Sebäbi köp zatlar size bagly. Olanlar gyýlar daşary ýurtlarda okap beren ýaşlar. Ine men şonu ýatlatjak bolýam. Siz dogry pozisiýada dursaňyz, öz halkyňyzyň bagty üçin görüşseňiz, demek hökman geljekde bir ýeňiş gadanar. Ünsörteňleriniz üçin köp sag bolun. Akbel Taparaga. Yine bir munduňyz bar, men kamerany häzir goýunçam, aýdym otamen goşup. Bolýa. Men gijragam geldim de artyrak bolýan bolar birazjyk. Neme inni şu hak hukuk diýilen zat öňem bir gerek çykşymda aýdypdym. Hak hiç kime hak hukuk berilenok. Hak hukuk alınýar. Gaňryp almaly hökümetiň elinden. Gaňryp Berdimuhammedowyň, Jadanyň hem Hramowyň elinden halk öz hak hukugyny gaňryp almaly.
güýç görkezip almaly. Güýçler diňe halk kaçan güýçli. Bir-birden adamlar araňda hemme kişim ejir. Menem ejir, Begens Oradowam ejir, ähli illeşlemedem ejir, erkegem ejir, aýalam ejir. Emma şu ejir adamlar birleşenine aýlgans uly güýje gurulýar. Ine bu garynja nemesini alyp görün ketegini. Bir garynjalar alyp görün, garynjaň bir maşgalatyny, türüsini. Şo garynjalar kijijikdir, garajadyr, owunu jokdur. Emma şolar bileşenine goranyp hem özlerini gorap hem ýaşap bilýärler. Türkmenler hem edil şol adamlaryň bir bölegi, şoň üçin edil beýleki ýurtlardaky ýaly birleşip öz hak hukuklary üçin görüşdiler. Hökman ýeňiş alanjaklaryna men inanýam. Sağ olun. Köp sağ olun aýdylanyňyz üçin. Ine şu ýerde şu ýaýlymda bir oglum gaty maslahat berdi. Murada aýdyň hemmeleri her kim öz dogunu garyndaş polislara haýyş etmeli. Şo 15-nji güni halkyň arkasyna geçdi. Gaty maslahat. Men näme diýjek bolýan? Şu bizim halkymyza, bizi dinläp duran watandaşlarymyza. Polisam, MHM'de ministram, ornmasaram hemmesi bizim dogunlarımızdır. Biz aýtmaly şolara. Indi bolly, besedeli. 15-nji ýanwarda her kim halky gollamaly. Halk öňe çyksa, halkyň arkasyna durmaly. Polis işgärleri garyndaşyny bolsa, MHM işgärleri garyndaşyny bolsa, hökman suratda aýtmaly şolara. Ol bir, ikinji. Biz 15-nji ýanwarda diňe şunu geçirmek. Türkmenler bolsa hemme ýerde Türkmenistan'ın prezidentine problema döretmeli. O demek näme? Aeroporda varmalı 15 ýanwarda üýüşüp İstanbul aeroportuna barıp uloglary talep etmeli. Ya da konsulsky adliýala barmaly. Ya da üýüşüp maslahatlaşyp bir noktada barıp şo ýerde nägeliklerini bildirmeli. Ýollar ýapyk biz öýe gaýtjak diýip. Ol bir kanun bozdugy däler. Men öýe gaýtjak. Ine men maň mümkinçilik döredim diýip. İkinji, Türkmenistan'ın içindeki taliplerin en ataları üýüşüp siz bilim ministrine varmaly. Bizim çağalarymyzy ýerine getirin diýip. Bizim çağalarymyz şo ýerde açyşdyny bolanlar, közünüp ýörenler, köçede galanlary hemmesini ýerine geçirin diýip. Getirin diýip şolardan talep etmeli. Şolaryň borçy. Talipler daşynna siz üýüşüp ya video çekmeli ya da konsulluğa varıp öz haklaryny almaly. O diýmek näme? Konvertasiýany şolar Türkmenistan'ın vekilleri şolar Türkmenistan'a habar etmeli. Ine bize talipler geldi. Bizden şolar konvertasiýa soraýar. Sebebi Türkmenistan'ın prezidentiniň vekili şolar, Türkmenistan'ın maliýe ministriniň ýolbaşçylygyň vekili hem şolar, Türkmenistan'ın bilim ministriniň vekili şolar, Türkmenistan'da gurumy bolsa şolar vekiller. Barıp argyna aýdyp şo ýerde öňüne protest geçirmeli. Türkmenistan'ın içinde beýleki velayetler sizem oturmaly. Sizem häkimlige barıp iş talap etmeli. İş beren okmy 15 ýanwarda. Onu sen maňa sosial kömegini berämeli diýip talap etmeli. Egerde kim 15 ýanwarda Lewap velaýatyna baryp, Lewap Türkmenawada baryp, Türkmenawadyň halky bilen goşulyp öňe çyksa, ol bir gahrmançylyk. Ya da Mary velaýatyna baryp, Mary velaýatyna arka durup goşulsa, ol bir gahrmançylyk. Şoň üçin biz gepleşiklerimizde her velaýatdaky ýaşaýan, durly derejedäki işleyen adamlaryň mümkinçiliklerine göre hereketlerini aýdar. Şunun bilen biz dinleýänler üçin köp sag bolun. Bizim kanalymyza gelip maslahat berýäningizde, öz pikirlerini paýlaşýanyňyza köp taňa ýakyn. Unutmaň, Türkmen halky DWT täze adresy boldy, şo kanalyň ýöne ady öňküýaly. Şonu tapyňda YouTube'dan ýazyň, şonda hemme bizim watandaşlarymyz çykyş edýär, videolar goýulýar ve şo kanal ösmeli. Häzirlikçe 70 tane patbiçi var. Biz 7.000 goýdyk, ýani häzir 70 tane. Şonu biz östürmeli. Ol bize gerek şo kanal size maglumatlary ýaýradyr. Hormatly watandaşlar, sag bolun. Inniki efirler çeldi. Hoş sag bolun, gadyrly illeşler.